Essalowmaleýkim. Efiri paýlaşyň hormatly watandaşlar. Essalowmaleýkim hemmäňize. Salowmaleýkim Murad abi waleýkim essalam. Dubaý seni impenşn edip işden aýrypdyrlar öýtýän ýalançy onlaýn prezident. Äý şu ýallaklar ýene geldiler-dä. Arkadag zamanyň ýallaklary. Plus tak tak tak. Salam watandaşlar. Waleýkim essalam. Nurjan apa geliň efire. Men häzir priglaşeniýe bereýin. Bolsun gel. Kimiň onlaýn prezident, kim ýallakdygyny biz ine subut ederis. Salam watandaşlar. Murat Gylyjowiç salam. Salam gowumysyňyz? Oňat şükür şükür. Ay men hemmesini çagyryp otyryn kim gelip bilýän bolsa. Çagyr çagyr. Ylaýta-da şu tangistler bar. Ýallaklar. Arkadag zamanyň ýallaklary. MHM-ler. Geliň ine gürleşeliň. Ine siz bize neme edýäňiz? Gel erkek bolsaň Türkmenistana gel neme et. Ine neýtralnyý zona, mass media. Olar ýaly gahrymanlaryňyz bar bolsa, Arkadag zamanynyň gahrymanlary, ine biz geliň gürleşeliň. Geliň şu bir ýerde, şu ýerde eger bizi utup bilseňiz, biz gaýdyp ekrana çykmaly. Geliň, argumentler bilen gürleşeli, onsoň halka görkezeli. Kim hakyky idiot, kim hakyky dogry zady aýdýar, kim hakyky hakykatlary aýdýar. Gelmezler. Häzir iberdim şol Dubaý diýenine iberdim. Şol ýaňky ýazanyna. Gelmez ol. Hudaýdan gorkuş ýaly, aý Hudaýdan hem gorkanoklar bular. Ýöne şol biziň efirlerimize gelip gürlemäni ýa-da halkyň öňünde gürlemäni gorkýarlar. Ine, MHM we polisiň esasy nemesi, bular seni alyp gidýär, ýapyk jaýda bular gahryman. Gorkak. Halkyň içinde hany sen birini urup gör hany, göreli hany. Olar ýaly gahryman bolsaň. Gel MHM halkyň içine gir ýaňky bazaryň içine birini urjak bol şo ýerde. Ýa-da polis bolup urjak bol ony. Seni bara şo ýerde ýyrtym ýyrtym ederler. Etmez ony. Ýa gorkýa. Kabinetine alyp gidýä. O ýerde hökümet muňa kryşa berýä. Hökümet muňa stol berýä. Hökümet muňa ýaňky adamlary öldür Näme etseň şony et diýýär. Serdar Berdimuhamedow arkaňyzda men bar, näme etseňiz şony ediň, sizden konstitusiýa sorajak ýok, kanunlar sorajak ýok diýýär. Bulam hezil edip lisenziýaly prestupnikler da, lisenziýaly banditler. Ani sen gel olar ýaly, olar ýaly gahryman bolsaň, olar ýaly hiç zatdan gorkmaýan bolsaň, arkadagy golýan bolsaň, gel OBSE, gel gürleşeli. Gel ine OBSE ofitsialno türkmen halkynyň wekilleri gelmeli. Ine biz barýas, geliň gürleşeliň. Islendik Ýewropanyň günjügine geliň gürleşeliň. Ýa mass media girmegem gitmegem gerekkä ine häzir knopka bassaň sen bärde geliň gürleşeliň. Siz gaçýaňyz. Size siz gorkak. Aňryňyz gorkak. Halkam gorkuzýaňyz. Siziň arkadag diýýäniňiz gorkak. Gürlemäni gorkýar, halkyň öňüne barmany gorkýar. Gorkmaýan adam ýok. Ýöne hemme zadyň bir logikasy bar. Sizde logika ýok wapşe. O nähili Arkadag gollap bolýar? Kim ony Arkadag diýip bellän kim aýtsaňyzlaň. Ine men belledim diýip aýdyň hany. Serdardan başga bellän ýok hany. Ýa halk saýladymy? Ýok. Kim saýlady şony? Hiç kim. O näme milli lider bolýar? Kim saýlady milli lider edip? Hiç kim. Ogul saýlady. Ogly karar çykardy. Ogly karar çykarýar iki gezek gahryman kakasyna. E, olam däl. Özi prezident bolup öz-özüne iki sany gahryman ýa karar çykarýar. Oglam ýaňky gelýär, ogluna milli lider hökmünde muňa gahrymançylyk çykardýar. Karar çykarýar. Bular bir-birine gahryman atlaram daýalyp, bir-birine podarka berip ýörler. Gutaran bir e, biperwaý, bir bihepbe, gutaran bir adamlar. Türkmeniň hiç bir e, ýaňky tohumynda, milledinde, tiresinde, nesillerinde olar ýaly adam ýok. Şu çüýrük tohum biz bilmeýän bolsak, biz türkmenleri sylardyk. Ynanyň, dünýä şu çüýrük tohum bilmedik bolsa sylardy türkmenleri. Türkmen tohum, türkmen ýaňy türkmeniň içinden çüýrük tohum çykansoň, biz bütin dünýäde masgara bolduk. Bulam ýaňky çykyp, aý, saňa bir zat aýdýa, ýene bir zat aýdýa, şu Arkadag golda. Men MHM-lere ýüzlenýän, polise ýüzlenýän. Siziň awtoritetiňizem-ä ýok, ne halkyň içinde, siziň öz awtoritetiňiz ýok. Siziň awtoritet diýýäňiz, ýaşuly diýýäňiz-ä, bir-ä süplük gürläbilenok. Aldygyna arak içýär. Oňam Serdar Berdimuhamedow. Ony halkam saýlanok. Halk saýlamadyk adama hyzmat edip, halky talaýaňyz. Şu döwlet halk üçin guruldy. Şu döwletiň esasy organy, esasy ýaňky zady halk. Halk bolmasa ýeriň bolany näme tolk? Seniň ýaňky prezident wezipäň bolany näme tolk? Seniň ýaňky baýdagyň bolany näme tolk? Seniň döwletiň bolany näme tolk? Ýeriň ýaňky halkyň bolmasa. Halky depgiläp, halk hemme zatlary çözmeli, halk üçin şular hyzmat etmeli, prezident we aňyrsyndakylar. Bular näme edýär? Halky depgiläp, agzyny açmaz ýaly sögýärler. Saýlanmadyk adama bir moşennik, halk ynamdan gaçan adama, halk ynamdan gaçdyk diýip ýa karar çykaran adama hyzmat edip, halkyň öňünde ýaşuly aýtdy diýip. Eý, ýaşulyňyz bir gutaran, halkyň ynamdan gaçan bolsa, Bir arak içip ýören alkaş bolýan bolsa, siz kim onda? Siziň ýaşulyňyz şol ýaly. Biziň ýaşulymyz däl ol. Biziň ýaşulularymyz öz abraýyny saklap, wyždanyny saklap, bir zat diýende düýpli gürleýän adamlar. Biz siziň ýaşuly ýaly ýaşuly göremzok-a. Ýa siziň ýaşulyňyzyň ýaşulusy nähili? Il ýaşulusy. Tirýek çekip, küntüleri çagyryp, Kakajan Taşlyýew bilen hezil edip ýör. Men şo oňa geň göremok bula bir gutaran. Ogulgerek gelneje aýalyna geň görýän. Sen ahylly aýal. Gelneje näl sen şuny çekýäň. Ýok boldy zyňyp goýber. Şul hiç kime gerekkä saňa gerekkä bolsa. Ýa şoňa et ýa düzel sen. Hemme aýallaryňy taşla, lýubownicalaryňy taşla, bihepijiňi taşla, gel maşgala, halk bilen bol, maşgala bilen bol ýa-da bar ýok boldy, boldy. Ýok. Ýanyna çykyp neme görünen bolýaň. Ol Gurbangulyň gyzy hezil edip kakasynyň awtoritetini ulanjak bolup, awtoritet barmy Gurbangulyda? Syýasy maslyk. Nähili awtoriteti bar? Aýdyň hany maňa şu biri ine şuň awtoriteti bar diýse. Özbegistana barýar, o ýere barmaka medal berýär, ol bir-birine medal berip ýörler, boldy. Merkezi Aziýa barýar, maňa how bir gaýrat ediň, maňa il ýaşulusy diýäýiň-de, bir don beräýiň-de diýip, olardan ýalbaryp alýar. Erdoganyň ýanyna barýar, don eltip barýar, aýagyna ýaňky aýagyna ýykylyp zat edip, ýallaklap, geliň Erdogany Nobelsk premiýa bereliň. A Erdogan näme etdi Nobelsk premiýa alar ýaly? Abdulla bilen Alişer Sagatowy ogurlap gaýtdy. Farhady ogurlap gaýtdy. Bir topar aktiwistleri ugratdy. Ölüme ugratdy. Näme etdi ol? Näme etdi Nobelsk premiýa berer ýaly? Olam bir bandidiň bir görnüşi. Neme näme etdi? Putin baryp ýallaklap ondan medal alyp oňa-da guwanyp, ony-da ýaňky dostiženiýe ýaňky bir zat üstünlik diýip görüp bir gutaran bir samsyk. Üstünlik haçanda sen halkyň öňünde hyzmat edip, halk saňa ynam bildirse, halk seni sylasa, mundan ýokary üstünlik ýok, seni ömür boýy ýatlap geçerler. Häzir Gurbanly diýseň, iň ýakyn söz Haramguly. Başga sözem ýok. Ine men MHM polislere aýdýan. Siz haramzada gulluk edýäňiz, Haramgula gulluk edýäňiz. Bir şuny diňläň. MHM bilen polis Haramgula gulluk edýär. Onda siz kim bolýaňyz? Düşündiriň maňa. Men şu şu sözi ulanjak däldim, haramgul sözi. Siz haramgula gulluk edýäňiz, bir haramzada gulluk edýäňiz. Siz kim bolýaňyz onda? Medal alanda-da men watanyma hyzmat etjek. Siziň watanyňyz watan däl-ä. Siziň watanyňyz Gurbanguly. Watanyňyz ýog-a siz, watansyz siz. Watansyz waýennyý eşikli, watansyz ýaňky polis eşikli. Watanyňyz ýog-a. Halkyňyz ýok, halky depgiläp ýörsüňiz. Ýa nädogrymy? MHM polisler nädogry bolsa ýazyň kommentariýada. Eger olar ýaly siz gahryman bolsaňyz, göreli ýazyp Murat bilýäňiz. Gylyçewiç eger-de halk distwitelno olary saýlan bolsa prezidentski dolžnostda zada onda beýdip gaçyp gezip ýöremezdiler goramalary bilen gezmezdiler halkyň halkyň içine çykardylar halk halkyň hal ýagdaýyny sorarlar. Beýdip halky ezip, ýagny derman tapman, aç, işsiz, sergezdan bolup daşary ýurtlarda gelmezdiler. Bular özleri zahwatçiki nemäni döwleti aldylar. Şeýdip güýç bilen ine indem gorkup otyrlar ahranalary zatlary bilen. Bu bärik gelip ýazýanlaram bu neme aýgytly aýdymdaky Kully han bar ýa ol adam satyp ýören. Ine Ana sen olar ine ine Dubaý ýazýada Dubaý. Eger sen. Ýazýan bolsaň, bir zat gürlejek bolsaň gel ine efire aýt şu ýerde, ýüzüňi aç-da aýt maňa. Olar ýaly sen gorkmaýan bolsaň, gel ine. Здравствуйте, I'm from Turkmenistan. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вы поживаете? Да, нормально, все хорошо. Вы как? Все хорошо, все нормально, работаем. Только с тренировки пришел. Вот думаю, в ТикТок зайду, поговорю с нашими активистами, с нашими гражданами, с нашими бандитами МХМ, полиция. Поговорю, думаю, как они поживают. А, да, замечательно, конечно, потому что на самом деле сказать им есть много чего. А, вот. И вообще общение с народом, я думаю, что это самое замечательное, что вы можете сделать, потому что я думаю, что народу не хватает именно людей, заинтересованных а, в их как бы так проблемах, да, и а, что вы именно ведете с ними диалог. Окей. Okay. Я сейчас вас представлю, потому что многие... Здравствуйте, Мурат Кылычевич. Здравствуйте. Здравствуйте, Диана. Здравствуйте, Нурджан апа. Как ваши дела у всех, как здоровье? Здравствуйте, дорогие граждане Туркменистана. Здравствуйте. Ну, дай Бог, чтобы... Всем, всем здравствуйте. Очень приятно вас слышать. Да. Watandaşlar, men düşündireýin, Diana diýip biziň bir gelnimiz bar, Lebaply we Zarina Ahtiýamowa diýip. Şular gije-gündiz çykyş edýärler YouTube'da, TikTok'da, hemme ýerde. Hatlar ýazýar. Şular, ýagny Alişer Sahatow bilen Abdulla üçin we türkmen halkynyň ýagny haklary üçin göreşýärler. Şular graždan aktiwistleri. Şol ýaly adamlar bar bolansoň biziň halkymyň azjyk hümmedi bar. Şol ýaly adam bolmasa biziň halkymyz boş, hiç zady ýok. Ýagny bir gymmatlyklary ýok. Sebäbi ine ýaňky Dubaý ýaly o näme gymmatlyk berýär? Oturyň ýaňky şo Gurbanguly Arkadag diýip ýaňky neme etmeli başga zada goşulmaly däl. Biziň başarjak zadymyz ýok. Allamyratlar da başarjak zadymyz ýok. Siz konstitusiýany bozýaňyz zat edýäňiz. Gurbanguly günde konstitusiýany bozýan bolsa, depgiläp ýören bolsa, konstitusiýany üýtgeden bolsa bikanun ýagdaýda diňe şonuň üçin basmaly. Ony hiç kim aýdanok. Ony diňe DWT graždan aktiwistler aýdýar. Ýatladýar. Biz hakyky Türkmenistany kim dolandyrýanyny görkezdik size. Bäş ýylda. Hemme taraplaýyn. Hemme tarapyndan, yzyndan, öňünden, syrtyndan, götünden, bagyşlaň welin, üstünden, aşagyndan hemme ýerden görkezdik. Režim nämä getirenini görkezdik. Indi köçelerde ýaş gyzlary tutup, özem zähmet migrantlaryň çagalaryny tutup, ýa ene-atasy ýok-da olaryň, olary olardan pul alyp bilmänsoň, olary bagyşlaň welin, künçlüge çekip, olary sutinýorlyk edip, olardan pul alýarlar. Ine, üns beriň. Olar kime hyzmat edýär? Häkime, polis, MHM, halka, biznesmenlere şolardan pul ýygnap, şolaryň puluny alýarlar. Men öňem aýdýardym, imsim otursaň, öýüňe gelip, öýüňden gyzyňy, özüň, ýaňky maşgalaňy alyp giderler. Bolmasa gelip gamçylap giderler. Hälem sag bolsun şu Diana, Zarina, Nurjan apa, DWT aktiwistlerine we beýleki aktiwistlere sizi köçede gamçylanoklar. Şolaryň barlygy üçin şu bir ýerden bir zat çyksa şular bütin dünýä ýetirip Türkmenistana basyşlar edilensoň çüýrük tohum, bihepbe tohumy, hiç moral taýdan pes syýasy samsyklar, syýasy maslyklar sizi çüýrederdiler özleri ýaly. Hälem ine şul gyzlara köp köp taňryýalkasyn. Men şola minnetdarlyk bildirýän. Bolmasa Zarina, Zarina ol Ene doňuzyň kanalyna oturyp maňa sögdi, bolmasa. Men şonda-da şoňa sag bolsun aýdýan, sebäbi gerek ýerinde gürleşýär. Да, э, во-первых, Мурат Кылычевич, я хотела перед вами извиниться, то, что были мы неправы, может, верили кому-то, потому что мы только-только, когда активические дела э, занимались, и хотите меня много, пусть эти МХМшники записывают, и в кавычках активисты записывают, я всегда человек слова. Если я сделала ошибку, значит, я ошибку сделала, я ошибку могу признать, я тоже человек. Понимаете? Мы все люди, мы все обиж... можем делать ошибки. Даже и активисты могут ошибки делать. И взрослые могут, и оппозиционеры могут ошибки делать. Но надо эту ошибку принять. И да, я и хочу еще раз, я и вам и в личку написала, и так, что я извиняюсь за свои поступки, может, где-то я обидела. Где-то и что-то было, неразногласие, но мы сейчас вот, у нас глаза открылись, мы уже начали понимать, кто есть кто. Еще раз извинения примите, Мурат Кылычевич. Нет проблем. Мы не для этого собрались здесь, а вот Яна здесь еще. Девочки, вот я хочу вам задать вопрос, да? Как вы Нет, думаете? вот разговор пошел, то, что это, да, Мурат Клычевич, некоторые его там обижают, что-то говорят, грязью поливают, но действительно человека, если хорошо попросить, он делает. Вот это я только это одно поняла. И спасибо еще раз, Мурат Клычевич, за Не, поддержку. не за что, мы всегда активистов поддерживаем, кто бы ни был. Даже против нас, вот Кемине выступал там, Фархат выступал, мы до конца поддерживаем. И сейчас, и потом, и всегда будем поддерживать активистов. Смотрите, давайте перейдем к нашей теме. Вот такой вопрос. Ко мне многие пишут, звонят, говорят, Мурат Ага, чем я могу помочь, чтобы этот режим подвинуть? Давайте вот мы сейчас втроем, да, сейчас Нуржан тоже, надеюсь, что зайдет, мы постараемся выработать какие-то инструменты для того, чтобы народу дать эти инструменты, чтобы они каждый на своем месте боролся. Потому что есть люди, которые, как в Турции, не могут выйти, они боятся свою семью. Есть люди, которые в России, в Европе, в Туркменистане, которые, я их понимаю, я никого не обвиняю. Потому что это шаг, стать активистом гражданским, это не для каждого. Не каждый сможет. Возьмите Кашпировского, не смог. Возьмите Рахманова Ахмета, не смог. Сразу повелись, их манипулировать начали и так далее. Это не для каждого. Это надо стойки. Вот смотрите, возле Ленина были люди, их в тюрьму сажали, избивали, издевались, в Сибирь высылали. Все, они все равно выходили, приходили и продолжали бороться. То есть это не для всех. Поэтому я всех активистов хочу предупредить, когда вы выходите на эту дорогу, да, имейте в виду, это очень сложный путь. Риски тебе, твоей семье, твоим родственникам. Тебя вот такие вот, как Дубай вот щас был, мы его заблокировали, потому что мы его пригласили сказать официально свое слово. Он испугался, естественно. Я его выкинул, потому что от него толку нет, он только будет поносить. Тебя будет, скажем, твои родственники иногда проклинать. Это нагрузка общественная настолько большая, да, потому что нету других гражданских активистов, нас мало. Вот на 4 миллиона человек в Туркменистане должно быть где-то минимум около 50 тысяч активистов гражданских. Сегодня сколько активистов у нас? Вот скажите, Зарина, сколько активистов? Всех-всех-всех, если собрать, сколько их? Которые выходят на экраны, которые... Если так собрать, которые минимум 5-10 есть, это минимум. 5-10. Диана, как вы считаете, сколько активистов есть вообще выступают, ходят, говорят, не стесняются экранов, не стесняются, в эфирах выступают? Количественно я не могу, к сожалению, назвать, да, я не считала и даже приблизительно не могу сказать, но в качественном эквиваленте, если считать, я хочу сказать, что можно сказать, что практически нет. А в каком смысле? Допустим, опять-таки, может быть, я надоела со своим примером, но пример Иран, да, когда девочку убили, и там женщины вышли все, да, или вот, допустим, сейчас находятся в опасности активисты, те, кто находится в безопасных местах, я просила некоторых, говорила, что давайте хотя бы поднимите плакаты где-то, да, чтобы, а, вот то есть мы сейчас гражданское общество расшевелили, можно даже так, да, уже сказать, что расшевелили, а мир расшевелить мы не смогли. То есть заявить на весь мир о себе мы не смогли. Почему? Это связано с тем, что нету единой какой-то позиции, нету челленджев, которые бы поддерживали, да, там мы, например, когда Джамал Базаровой так поступили, мы делали акцию, никто не поддержал. А там, если я исчезну, не молчи, сделали акцию, никто не поддержал. То есть это, я считаю, что нету качества именно борьбы, нет того, чтобы все друг друга поддержали, и вот эта цепочка сложилась такая из активистов, неважно, это мужчина, женщина и так далее, исчезнуть может каждый, как мы понимаем, да? А вот э, поэтому, ну, в этом плане я могу сказать, что практически пока активизма не существует как такового, как я его вижу. Опять-таки, как я только представляю себе вот этот процесс. Отлично. Э, Вот мы приветствуем Назара. Назар э, это активист ДВП, он тоже э, к нам подключился, тоже гражданский активист. Приветствую, Назар, как вы поживаете? Здравствуйте. Хорошо все, как вы? Да, спасибо. Вот, Назар, э, у нас просят люди э, по-туркменски говорить, потому что многие по-русски не понимают, к сожалению, да? Поэтому, э, если по-туркменски можете сказать, скажите, вот э, только что я идею дал, что из нас где-то 4,7 миллионов человек в Туркменистане, внутри и снаружи, граждане Туркменистана. Многие покинули гражданство, многие уехали. Вот э, нас должно было быть где-то 50 тысяч активистов. Сегодня э, мы можем наблюдать где-то 10-15 активных активистов, которые выпуска- э, выступают, да? Остальные на заднем плане, остальные эти люди э, то появляются, то уходят. Активизм вообще трудно. Быть активным всегда, это надо быть, э, реакцию давать на все происходящие вопросы. Очень трудно, да? Мгм. Как вы думаете, э, сегодня гражданин Туркменистана быть гражданским активистом возможно, если возможно, внутри Туркменистана возможно или невозможно? А снаружи Туркменистана возможно или невозможно? Как вы думаете? Конечно же, снаружи Туркменистана быть активистом намного проще. Также в зависимости, в каких странах они находятся. Например, если это ЕС, то, конечно же, все безопасно, все нормально. Но, например, в таких странах, как Турция либо Россия, это все еще не безопасно, потому что, как мы знаем, были различные меры. И вот недавний пример с Алишером и Абдуллой тоже показывает, что это не совсем безопасно, но тем не менее, несмотря на то, что быть активистом в Турции небезопасно, многие наши активисты, они из Турции. И также много активистов из Туркменистана, но по понятным причинам у них больше страха идти публично. Ам, так что, так, так, да, э, смысл тут в том, что несмотря на то, что это небезопасно за границами ЕС, например, или США, люди все равно находят силы в себе и находят в себе смелость становиться активистами и бороться за то, что им принадлежит по праву, бороться за нормальную жизнь, бороться против людей, которые пытаются отнять у них свободу слова, свободу мнения, свободу передвижения и абсолютно любую свободу, которую они только могут. Так что мы все можем быть активистами вне зависимости от нашего местоположения, мы можем выполнять разные функции. И Окей. это будет общий вклад в одно большое дело. Окей. Вот э, в ОБСЕ часто мы обсуждаем, да, есть такое слово гражданское общество или э, размер гражданского общества. То есть э, вот э, мы всегда говорим там, э, что гражданское общество, оно, оно в Туркмении не развито, э, развитие гражданского общества очень важно, потому что самый серьезный инструмент против диктатуры – это гражданское общество. Если его нету, сразу возникает э, диктатура, сразу. Как Salam есть aleýkum. гражданское общество, валикум ассалам, М. э, невозможно возникнуть э, значит, э, э, диктатуры. И размеры гражданского общества, то есть вот их мало, много, больше, это зависит от, естественно, народа. Сегодня в Туркменистане гражданского общества почти нету. 10, 15, 20, даже 100 человек на 4,7 миллионов человек – это ничто. Остальные, э, остальные наблюдатели. То есть они тоже должны быть активными. То есть активными, значит, не все должны выступать там в экранах и так далее. Кто-то, когда выходит, поддержка должна быть сразу. Вот это есть, значит, гражданское общество. Если гражданский активист, то есть самый активный из этого общества выходит, и сзади поддержки нету, то у нас сзади нету этого общества. Вот э, Siz Диана, Диана хотела об этом сказать. Size soragym-da näme üçin siz mysal üçin e, nim e, Türkmenistan üçin görüşýäňiz bolun, ýöne orslar bilen orsça gürleşesiňiz gelýär bolun, ýöne siz Türkmenistanyň watandaşy näme üçin siz Türkmenistan mysal üçin syýasatyny orslara düşündirjek bolýaňyz rus dilinde. E, Öz ene diliňizde aýdyp bileňizokmy, düşündirip bileňizokmy? Здравствуйте. Можно я э, вот этот вопрос, на этот вопрос отвечу? Сейчас, э, siz özüňizi ýaňky e, adyňyzy adyňyzy aýdyp bileňizokmy kim bilen? Men Sähragül Söýünowa hemiş hemme adam bilýär ony. Kimdigimi. Ha, ýöne bärde sypny çytoçik diýip ýazylyr-da şunda. Bagyşlaň, Sähragül diýmek bolýardyr. Bagyşlaň Sähragül, biz sizi tanamzok birinjiden-ä. Indi şu wagt tanyşýas, begenýäs, şto geldiňiz, öz mysliňizi, pikiriňizi aýdýaňyz. Biz sowet döwrüniň adamlary, o ýerde biz mydama-da rusça gepleşýärdik. Köplenç şu wagt adamlar ýene-de rusça gürleşýärler. Biz indi ýuwaş-ýuwaşdan türkmençä geçjek bolýarys. Onuňam biriniň ejesi orus, biriniň kakasy orus, mejbur gepleşmäge. Näme üçin sen milletparazçylyk edýäň bärde? Siziň adyňyz Nurjan bolýamy? Hawa. Hä. Janyňyz sag bolsun. Ýene bir gezek salawmaleýkim. Salam. Men men bilýäňizmi bir zady isleýände mysal üçin biz hemişe bilýäňizmi öz türkmençiligimizi saklamagymyzy gowy görýän. Men bilýän men düşünýän biz bilýäňizmi mysal üçin biziň Mysal üçin, aramyzda orslaram bolup biler, başga milletem bolup biler, ýöne biz esasan öz milletçiligimizi saklamagymyzy şony isleýän. Düşünýäňizmi şony? Nime, Nurjan apa, men şuňa düşündireýin-le, biri zapis edýär, şonuň üçin ýaňlanýar. Zapis edýänler gaýrat edip zapis öçüriň. Ine, Sähragül men size düşündireýin bir gezek. Şul häzirki gepleşik biz türkmen graždanyň arasynda geçirýär. Türkmen graždanlary ine Diana, Zarina şularam türkmen graždany bir ýat adamlar däl. Sen haçanda diýýäň näme üçin orslar bilen Türkmenistan boýunça gürleşýäň. Şul adamlar haklary we şularyň ýaňky ýagdaýy seňkide seňki ýaly. Seňkiden kem ýeri ýok. Şularam Türkmenistan graždanlary. Seňki ýaly pasporty bar. Seňki ýaly konstitusiýada haklary bar. Seňki ýaly hemme zatlary bar. Biz şular bilen gürleşemizde biz orslara Gurbanguly ýa Serdar ýaly watanymyzy satamzok. Biz şular bilen gürleşemizde, biz Türkmenistanyň jemgyýetini analiz edýäris. Sebäbi Türkmenistanyň jemgyýetinde 30-40 prosent adamlar bar. Men aýdaýyn size. Men sizi aýyrýan, sebäbi siz zapis edýäňiz. Myrat Men sizi Gurbanow, aýyrýan. Myrat Ýok, men sizi Gurbanow. aýyrýan, bagyşlaň. Ýa siz Menimi? Hawa. Men aýyrdym, ine zapis ýok, gördüňizmi? Zapis Ýa, zapis edip, ýok. soragjak berip, berip zapis edýär seni. Мурат Клычевич, можно я отвечу на этот Сейчас я вопрос? док- докончу, и потом Я я тоже вам- хотел бы ответить после этого. Смотрите, мы по одному все ответим, да? Она пришла провоцировать, э, но мы все равно ей ответим. Нам разницы нет, это Суюнов, не Суюнов, Сахрагуль или другая. Мы э, здесь, э, men türkmençe jogap bereýin, da. Biz bärde türkmençe, iňlisçe, fransuzça, türk, e, rusça islendik dilde gürläberis. Bize hiç biri ýaňky diliň diňe türkmençe gürmeli diýip aýdyp bilmez. Ýöne Türkmenistanda siziň bilşiňiz ýaly 30-40 prosent adam köpüsi ors dilini öwrenýär. Hatda Aşgabatda öň 91-e çenli esasy orsça gürleýärdiler. Men özüm türkmen mekdebi gutaran oglan. Meniň ejem ene dili we edebiýat mugallymy türkmen diliniň. Men türkmen dilini Sähragülden gowy bilýän, grammatikasyny hemmesini. Gep onda däl, gep bärde kommunikasiýa edýäris biz. Eger-de Diana bilen Zarina ors dilinde gürleşip, ors diline dogry düşýän bolsa, orsça gürleşeris. Türkmen jemgyýetiniň Diana bilen Zarinaň edýän zatlaryny Sähragül edýän däldir. Hiç wagtam etmezem, etmäne ukyplygam ýokdur. Hiç wagtam. Gider o ýerde fransuzça biderek zatlar gürlär, aňarda gürlär, aňarda prowokasiýa eder, aňarda eder. Bir gezek çykyp Keminäni gollap görmek Soýunyň komandasyndan. Bir gezek çykyp aktiwistleri gollap görmek, bir gezek çykyp politzaklýuçonlara men özüm protest bildirýän diýip aýdanok. Ýöne gelip akyllysyran bolup bize akyl öwredýär. Bize akyl öwretme, sen herekediň bilen görkez. Ola bir. Ikinji, Diana, Zarina, Nazaryň edýän zatlaryny siz intek ömrüňizde edip bilmäge aňyrda dursun. Mümkin edibem bilmersiňiz edesiňiz gelsede. Şol ýaly şul adamlar zehinli we türkmen jemgyýetini ösdürýän adamlar. Dogry düşüniň. Bize tapawudy ýok. Ors dilinde ösdürýämi, türkmen dilinde ösdürýämi, türkmen halkyna kömek edýän bolsa bolýa. Üns beriň Alişer bilen Abdulla şularyň çykyşlaryny jemläp görseň mendenem köp çykyş etdiler. Bolmasa men syýasy lider ýaňky syýasy guramaň ýolbaşçysy. Mendenem köp edýärler, gije gündiz edýärler. Hany haýsy türkmen etdi türkmen dilinde şony? Aýdyň hany maňa. Hany bir türkmen barmy Myrat aga goýsanaý men etdim köp diýip. Hiç kim eden däldir. Ine gije gündiz. Şular şular ýaly çykyş edip Kanada, Amerika hemme ýere hat ýazyp ýörler. Şular çykyp hat ýazanda diňe Abdylla bilen Aşer däl, Türkmenistanda kanuny gaýtyp bozulmaz ýaly edip. Şol ýaly göreşýärler. Türkmenistan dawleniýe gidip dur. Şol alýan risklerini entek türkmenler alanok, bilýäňizmi? Şonuň üçin haçanda men ors adamlar bilen başga bir Türkmenistan graždany däl gürleşip türkmen halkynyň ýaňky nemelerini oňa satýan bolsam Gurban bilen Serdar ýaly onda aýdyp bilersiňiz. Ýöne häzir Sähragül siziň diýeniňiz ýerliksiz. Ol bir ýaňky ýaşuly gyzyny durmuşa çykarjak bolup, Gyzym, myhman gelende bir ulurak gürle, bir düýpräk gürle, bir uly zady gürle diýse, ýaňky gyz almana gelen adamlaram hemme ýaňky nemelerini gutaransoň, Hany gyzymyzdanam bir diňläli zat diýip sorag berýärler. Hany senem bir zat aýt diýip. Olam oturan ýerinde düýe diýýär. Myhmanlar düşünmän gidýär, onuň kakasy soraýar, Näme üçin gyzym düýe diýýäň diýse, Aý sen özüň aýtdyň-a bir uly zat gürle diýip. Şol ýaly Sähragül, siz gelip, ne po teme, ýagny tema degişli zat däl, olam prowokasion zat, men size subut etdim näme üçin prowokasiýa. Şony aýdyp gidýäňiz. Özüňizi gowy görkezjek bolup, türkmen halkyny gorýan kişi bolup. Men şu zatlary aýtmana size utanýan. Men şuny aýtmaly däl size. Siz menden gowy düşünmeli. Şwesiýada gezip ýörsüňiz. Gowy düşünmeli. Gatlyçewiç ol Papakarlanyň efirine gidip adama eşidilýän ýaly gürleýär. Internet bar. Kakyň syýasatçy. Hemme mümkinçilikleriňiz bar. Aktiwistleri ýygnap hatýa bir Keminany gollap bileňzok. Şul iki sany gyzyň eden zatlaryny Soýuzowyň topary edip bilenok şony. Şularyň eden bir hepdede iki hepdede eden zatlaryny Soýuzowyň bar topary edip bilenok. Şony näme üçin gürrüň bereňzok? Näme üçin şony aýdaňzok? Aýdyň Nurjan apa, bagyşlaň. Raul, göwnüňe degjek bolamok, ýöne sen o Papa Karlaň gidip nemesinde kanalynda gürleýäň, isledigiň dilde gürleýäň. E biziň ynha bu aktiwist gyzlarymyz her ýerde iňlisçe, rusça, türkçe, türkmençe nemeler zatlar goýberýärler, rolikler. Siz şoň birini edip bilýäňizmi? Gelipsiňizde bärde milletparazçylyk edýäňiz. Biziň kanalymyzda her kim azatdyr. Her dilde gürlemäge mümkinçilik bardyr. Oňa razy bolsaňyz geliň, bolmasa-da gelmäň. Şul efiri men ýörite ýutuba görjek, goý Söýünow hem görsün, şuň gyzy nähili şuny masgara edýär syýasy tarapdan. Nazar, diňleýäs sizi, aýdyň. Onsoň Zarina, onsoň Diana berjek sözi. Da вот хотел на этот вопрос ответить. Şu soraga jogap berjek boldum da näme üçin türkmençe gürlänok diýip ne po teme soraglar gelýär welin şonda-da aýdyp bereris. Men aslynda Türkmenistanyň raýaty şu wagta çenli. Özümem Aşgabatdan. Türkmençe türkmen dilini kiçi wagtymdan gürläp bilýärdim. Ýöne Ýewropa 2022-nji ýylda gelemde türkmençe bärde gürlämok. Şonuň üçinem türkmen dili birazdan birazdan как сказать degradiruет. И почему? Потому что в Туркменистане, ну, понятное дело, оставаться многие граждане не могут, и со временем они переезжают в какие-то другие страны. Такие же молодые ребята, как я, студенты, люди, которым, там, не знаю, меньше 20 и все такое, они все пытаются уехать там, по понятным причинам. И со временем, конечно же, поэтому у них не будет возможности говорить по-туркменскому так же хорошо, как, например, у взрослых людей, кто уехал оттуда намного позже, или у людей, которые живут в Туркменистане. Вопрос, конечно же, Мурат Кулич, согласен с вами, провокационный, да, абсолютно не по теме, непонятно, зачем он был задан, вот. Но я думаю, мы все ответили на него очень хорошо. Я думаю, что у Сахрауль больше не должно быть никаких вопросов. Окей, продолжайте. Э, если вы закончили, я слово даю Зарине Ахтямовой. Да. Э, Еще раз здравствуйте. Э, Да, она сейчас зашла не по теме, у нас была тема другая, это чтобы перебить нашу тему, мы не отвечали народу, что, где, когда и правильно надо говорить, и чтобы не бояться. Это у нас, э, она пришла, начала здесь провокацией заниматься. Провокация в том, что почему мы не можем говорить, да, сами живем в Туркменистане, не можем говорить на туркменском языке. Это, во-первых. E, milletparazçylyk bolady. Это то, что ты русский, ты туркмен, ты узбек, ты татар, там туда-сюда. Это, это во-первых, э, с женской стороны это некрасиво. Она женщина, она девушка, она не имеет права так делать. Если мы тоже граждане Туркменистана, мы имеем красный, э, зеленый паспорт, как у всех остальные. Мы можем говорить, мы учились в русской школе, и как нам легче, так и мы говорим. Мы тоже пишем заявление на английском, на туркменском, на русском тоже можем писать, можем переводить. Мы все можем. Вы делаете такие, что по такой дороге ходите, которую мы проходим? Нет. Поэтому не нужно говорить. Мы на каком языке хотим разговаривать, так и на таком языке будем разговаривать. Это никто не имеет права вмешиваться. Туркменистан, если нейтраль... Туркменис... Туркменистан, если нейтральный Туркменистан, значит там всем место есть. И узбекам есть, и туркменам есть, и татарам место есть. И каждый человек имеет право разговаривать на таком, на, на таком языке, который ему легче. Okey, Спасибо, düşünükli Мурат Zarina. Кучич. Okey. Da. Вопрос по ходу orsça näme üçin gürleýärler boldy öýdýän, a? Как я понял. Hawa. Men şu barada bir zat aýdasym gelýär. Eger-de, meselem, ine Amerikada, Fransiýada sen näme üçin fransuzça gürläňok, sen näme üçin amerikança gürläňok diýenoklar. Seň özüň üçin gerek. Eger-de saňa gerek bolsa, şu obşestwoda özüň wyžiwat etmek üçin, birine bir zady düşündirmek üçin, biznes açmak üçin, okamak üçin şu dil gerek bolsa git-de öwren, gerekkä bolsa öwrenme-de gömül-de otur diýen manysynda politika bar-da. Eger-de bir adam orsça gürleýän bolsa, türkmençe gürlemeýän bolsa, Znaçit gerek däl şoňa şol. Eger gerek bolsady gürlärdi hökman. Egerde şo türkmen halkyň içine girjek bolsady, wnimaniýe özüne gazanjak bolsady, hawa sliwatsiýa etjek bolsady, şo şondan çykmazdy. Zatdan çykypdyr gerek däl eken. Ras gerek bolsa özi tapar, gözlär, öwrener, girer, gürlär. Şeýle dälmi? Hawa, sen indi näme üçin sen meň dilimde gürläňok diýip bir zat zastawlýat etmek, znaçit sen sende sen gadyr-gymmaty goýmadyň şu milletde, şu dilde. Şu watanda, şu toprakda gadyr-gymmaty sen goýmadyň. Goýmadygy üçin adamlar gaçyp başlady. Hem dilinden, hem watandan, hem topragyndan, hem režimden, hemme zatdan gaçyp başlady adamlar. Sen indi edäý şeýle, söýsün şuny adamlar täzeden. Hawa, özboluşlaýyn özleri höwes bilen gelsin watana, özleri höwes bilen türkmençe gürläp başlasyn. Özleri höwes bilen eder ýaly edäý sen. Syýasaty şeýle bir et ki, kim türkmençäni bilmese, şo-da ýitirýän bolsun. Et şolar ýaly syýasat. Meselem, Amerika gelip sen Amerikada iňlisçe gürlemeseň sen ýitirýäň. Gerekmi öwren, gerekkämi otur, öwrenme. Ana, edil şolar ýaly syýasat alla bar-a. Hökman öwretdirjek bolup bagyrtda oturma. Gerek bolsa öwrensin, gerek bolmasa öwrenmesin. Zato özi girip bilmez. Meselem-de Türkmenistanyň içine, halkyň arasyna dilini tapyp. Näme üçin orsça hiç haçanam orslar meselem soňky nemeden soň-da hiç haçanam orslar bizi zastaýt edenok orsça öwren diýip. Ýok, biziň özümiz все равно öwrenjek bolýas. Näme üçin? Sebäbi köp kişi orsça gürleýär. Köp materiallar orsça, täzelikler orsça, hawa, gaty köp ýeri programmalar orsça, telefonlar orsça. Hawa, sen hoçeş ne hoçeş özüň samoproizwolno özüň şony öwrenersiň şony wara gerek bolsalaý, obşi mirowoý nemeden ykdysadyýetden galmajak bolsaň, iňlisçe-de şolar ýaly. Et ki sen söýgi döretdir türkmen diline. Et ki sen söýgi döretdir türkmen halkyna, watanyna, Topragyna döretdir söýgini. Sen indi döretdirmeseň, adamlar gaçsa kim günäkär? Dogry. Koneçne seň edýän syýasatyň günäkär. Seň alyp barýan syýasatyň günäkär. Özüň günäkär wara. Agzyňa ýüregiňe saglyk. Gaty gowy aýtdyň. Dogry aýdýaň. Ine, geliň Diana söz bereliň. Diana, men sözüni kesdim. Diana, если вы хотите высказать на эту тему, вот Сахарагуль пришла, она сделала провокацию, Да, хотела я понимаю. показать, что она вот умно защищает туркменский народ. Она даже не представляет, что в Туркменистане уже почти пол населения говорит на, туре, ну, на турецком языке, к сожалению. И здесь мы сейчас боремся за права туркмен, права граждан Туркменистана. И вы являетесь гражданином, и я являюсь гражданином. Мы говорим на русском языке, она нас обвиняет в том, что почему вы говорите на русском языке э, для русских и так далее. То есть э, у нас есть русский контент, туркменский контент. Я выступаю уже 5 лет на туркменском контенте. Русский контент, вот э, мы сейчас вот делаем здесь, вот русский контент. Это не значит, что мы делаем это для России. В Туркменистане есть, э, и в каждом вилаяте люди, которые лучше понимают на русском языке. Мы были 70 лет под э, русской колонией. И многие это уже, э, э, они влились в это, впитали этот язык и больше понимают и проще общаться. Поэтому а, она нас обвиняет в том, что вот мы говорим на русском языке, почему мы не говорим. Э, Это не наша тема сегодня, это вообще э, не в ту степь. Это как прийти, вот, допустим, в поликлинику, э, пардон, в аптеку и попросить хлеба. Точно так же она пришла в аптеку и просит хлеб. Это то же самое мы постарались объяснить. Какое ваше мнение? Она права или, или на самом деле по-другому все? Да. А, так, Мурат Клычевич, спасибо большое, что перевели. Я хочу, во-первых, сказать, что я понимаю туркменский язык очень хорошо. Да, бывают некоторые слова, конечно, которые мне недоступны, но логическую цепочку в любом случае я выстроить могу. А, во-первых, а, Сахрагуль а, может обратить свой вопрос в первую очередь своим родителям, да, а, потому что при Советском Союзе мы практически не жили, при нашем, вот когда мы пошли в школу, а, там а, был развал там и так далее, был бардак, неразбериха. Вот, поэтому все вопросы к тому поколению, которые допустили русификацию в Туркменистане. Это первое, что я хочу сказать, да. А, как вы подметили, что 70 лет а, мы были под э, оккупацией, ну, я так считаю, это лично мое мнение, конечно, это была оккупация при Советском Союзе, и за одночасье, причем при диктатуре, конечно, это вывести очень сложно, да, это очень длительная работа и так далее. Но я хочу сказать, что э, я не русская, сразу могу, э, еще раз говорю, я уже говорила, я не русская, у меня отец туркмен, а мама украинка, вот. Разговариваю я на русском языке, потому что я окончила русскую школу, у меня был, было общество русскоязычных, и выражать свое мнение мне легче на русском языке. Это, во-первых. Во-вторых, на каком языке я бы не выражалась, туркменский язык я все равно знаю. И при всем при этом я еще учу своих детей своему языку. Мой сын средний мне задал вопрос, мама, а где мне пригодится туркменский язык? Да? Вот на самом деле это же замечательный вопрос, который мог поступить от ребенка. Где ему пригодится туркменский язык? Нигде. В Туркменистане. Ну, в Туркменистане, только в Туркменистане. То есть нигде в мире, в его, ну, что он планирует, чем он планирует заниматься, там ему э, не пригодится и так далее. Он в этом, да, он обширно, как бы абстрактно эта мысль преподал мне. А, но на такой вопрос у меня всегда есть ответ. Это твоя родина, твой дедушка туркмен, причем у него уже там где-то 25% крови туркменской, да, но это не означает, что он не должен хотя бы на слух воспринимать туркменский язык. Это раз. Во-вторых, любые мероприятия, э, вот, э, например, в турецкой школе, в украинской школе он учился, да, везде мы позиционируем Туркменистан. То есть а, любые проекты, которые нам дают, вот недавно «Великий шелковый путь» мы сделали проект, именно про Туркменистан, Узбекистан, да, вот про нашу родину. Я всегда ему говорю, рассказывай. При этом же он не только рассказывает людям о Туркменистане, он еще и сам получает знания, историю изучает, понимаете? Мы делаем ярмарки, выставки, мероприятия, все связанное с Туркменистаном. Вот. И я думаю, что не важно, на каком языке человек мыслит и говорит, а важно, а, с какой страной связано его сердце, его история, и переносит ли он это все на будущее поколение. Понимаете? И я считаю, что это самое важное. Какую бы провокацию она не захотела сделать, невозможно спровоцировать людей, которые видят а, труды, которые мы делаем, ребята делают, да, для туркменских граждан. Именно те, кто умеет думать, логически мыслить и абстрактно мыслить. А, поэтому, ну вот, э, моя позиция такова. Спасибо большое. Э, hormatly ildeşler, ine şu gün biz e, efiriň bir bölegini ors diline geçirýäs. O diýmek biz. Orslaşamzok ýa biz orsa watanymyzy satamzok. Ýöne ine men häzir statistikany seredýän-de, Türkmenistanda 2022-nji ýylda 86,7 prosent türkmen, özbekler 9,10 prosent, orslar, ýaňky orslar 1,60 prosent. Ýöne orsça gürleýänler bar. Mysal üçin özbekler, türkmenler, lebaplylar, Aşgabatdaky adamlar orsça gürleýänler, ine şolar takmynan 30 prosente barýar. Ine şonuň üçin biz orsça-da gürlemeli. Biz görüşenimizde ors kontentam alyp barmaly, türkmen kontentam alyp barmaly. Şonuň üçin siz gaty görmäň ine şu ýerde bir Serdar ýazýar, men orsça düşünemok, türkmençe aýdyň diýip. Ine onuň üçin türkmençe aýdarys, hökman aýdarys sebäbi düşünmeýän adama aýdarys. Ýöne ol Sarygül ýaly, Sähragül diýýän, pardon. Sähragül ýaly bir temasyz apteka gelip çörek aljak bolýana biz bärde temamyzdan çykmaly, wagt ýitirmäli. Men oň göwnüne degjek bolamok, ol syýasatçyň bir gyzy bolup bir gowrak zat gürlärdi-de, bir biderek zatlar prowokasiýa edip. Olam gelip zapis etdi. Aýyrdym ol indi zapis öçdi. Ýaňky ine şul ýaly adamlar Men şu zat goşaýyn. Aýdyň. Men şu zat pikir pikir goşaýyn Myrat aga. Aslynda bul gaty gowy tema. Bu tema primoý syýasat bilen swýazanly. Bu tema primoý režimiň alyp barýan syýasaty bilen swýazanly. Näme üçin Türkmenistandaky adamlar onda orsça düşünenok diýen soragy beresim gelýär men şol her bir türkmençe gürledýän adama sen näme üçin orsça bileňok? Sebäbi Seni orsça bilmez ýaly şu režim şeýle bir syýasat alyp bardy. Iňlisçe bilmez ýaly, orsça bilmez ýaly, daşary ýurtlary bilmez ýaly kanallar, telewideniýeler öçük diňe türkmen dilinde. Radio diňe türkmen dilinde. Daşary ýurda çykyp bileňok. Okuw, ylym, bilim alyp bileňok. Neme diplomyňy transfer etmeli diýip bir zatlar çykardylar. Bul režimiň alyp barýan syýasaty sen orsça öwrenme. Sen şu gömükligiňe gal diýýär. Emma türkmen milleti sen ära şeýdip göreş maňa öwretmejek bol, menem şony öwrenjek bolýa dawaý gidişeli diýip gaýtam şoňa öz pozisiýasyny diktowat etmeli halk bolup režime. Meselem bizi gysdylarmy gysdylar hawa aldyk çykdyk gitdik daşary ýurta hem orsçany öwrendik hem iňlisçäni öwrendik. Meselem däl. Sen näme üçin gitmediň? Sen näme üçin öwrenmediň? Sen näme üçin özüň gelişdirmediň? Saňa näme üçin diňe Altyn asyr kanaly berende sen diňe şoňa seretdiňde oturdyň? Näme üçin sen başga kanallara seretmediň? Näme üçin sen özüňi razwat etmän şu wagt adamlara-da seň derejäňe düşmekligi talap edýäň sen? Hä? Men başga dilde gürlejek. Gürläsim gelýär. Sebäbi men gitdim, öwrendim, okadym, sarp etdim wagtymy. Daşary ýurtda ýaşaýan. Men başga kultura kulturany öwrendim. Mirowozreniýany öwrendim. Psihologiýamy giňeltdim. Düşünjämi, hemme zadymy üýtgetdim. Men birazajyk ýokaryk galdym. Emma sen maňa aşak düşmekligi talap edýäňmi? Hiç haçanam bolmaz. Ana, şolar ýaly halk öz nemesini, prawasyny režime aýtmaly. Düşündirmeli, düşünmese zastavit etmeli. Şoň üçinem biz yza galyp, şoň üçinem biz öňe gidip bilemzok. Watan, Türkmenistan watan wapşe yza galdy, gaty yza galdy. Sebäbi bir dilde gömdüler. Internet daşary ýurt dilini minimum ors dilini öwrenmeli sen, minimum sen biläýmeli. Eger-de sen ösjek bolsaň, internet, täze tehnologiýalar, Maşynlar, zatlar, hemme zat daşary ýurt dilinde, iňlis dilinde, ors dilinde, hemme zat şonda how. Ýekeje zat barmy türkmen dilinde? Ýok hiç zat ýekeje. Bir seň prezidentiň gürleýär we Altyn asyryň türkmen dilinde, başga zat türkmen dilinde ýoga. Ol birinji moment. Ikinji moment hawa, ýaňja Diana gowy diýdi, çagam maňa şeýle sorag berdi diýipdara. Okey, bolýa. Şo çaga, şo çaga eger-de hökümet seni isleýän bolsa, Eger-de hökümet seň yzyňa gelip, ylymly, bilimli, düşünjeli, ylym alyp yzyňa gelmek isleýän bolsa, dawaý türkmençänem öwren, sen gelersiň wezipeli ýerde işlärsiň, türkmen milletiň öňünde, hawa, hem türkmen dilinde hem başga dillerde öwredersiň diýip, şony höweslendirmeli ki, özi türkmen dilini öwrener ýaly. Ondan zyýany öz gezeginde, ine balam, eger-de türkmençilinem bilseň, znaçit Türkmenistana hyzmat edip bilersiň, gulluk edip bilersiň, has beter seni söýerler, halkam söýer, Birnäçe dilli öwrenip, ylymly, bilimli bolup gelip diýse, znaçit çaga pikirlenip başlar, hä, mundan mundan başga men türkmençänem öwrensem, znaçit halkyma-da hyzmat etjek, hawa, durmuşymda-da men normalnyý dostiženiýa ýetip biljek, gazanyp biljek, öwredip biljek, öwrenip biljek diýip, şo taýda türkmençede şeýle bir awtoritet görkezmeli. Şoňa zamanewit edýän predloženiýaleri bermeli režim şoňa-la. Emma welin daşary ýurtda sen näçe gramotly bolsaňam, gyzyl diplomda gutaryp gelseňem, türkmençäni bilseňem seni alanoklar-a. Onnoň nämä gerek seň türkmen diliň? Koneçno aýdarda maňa geregi ýoga diýiplaý. Dogry dälmi näme? Türkmençäni bilseňem ine gerek dälä sen hiç kime how. Kime gerek sen gelmäň diýýär, granitsalary ýapýar, yzyna itekleýär how. Girseň wapşe çykyp bileňok. O şundanam bir syýa. Onnoň koneçno çagaň aý nirde ulanaly bir türkmen millet bolanyny üçin o-da birinji pokoleniýa şytdy-pytdy biler türkmençäni, ikinji pokoleniýa wapşe ýatdan çykýar, üçünji pokoleniýa türkmenliginem ýatdan çykarýar. Ana, daşary ýurda kowmaklyk, şular ýaly syýasat alyp barmaklyk iň soňunda ne tolko sen çaga öz ene-ata öz çagasyna geçirse-de, çaga uje başga kulturada öseni üçin türkmen dilini, türkmen topragynda gymmatlyk görenok eýýäm. Dogry. Şonda hiç hili gymmatlyk galanok, sebäbi daşary ýurtlaryň arasynda ösdi, ulaldy. Sen hiç hili daže bar-a, şertem döredenok çagalaryňy äkidip öz türkmen topragyny görkezmeklik üçin, tanyş etmek üçin, garyndaşlary bilen şo taýda birazajyk bir dynç almak üçin daže şo şerti bile döredenok-a. Ondan nädip türkmen dilini söýmeli bu çagalar, hä? Ola wezipä aňyrda dursun. Şoň üçinem birinji oçur, eger-de Türkmenistanyň milleti orsça başga dil bilmeýän bolsa, onda özi günäkär. Onda režimiň diýen hemme syýasaty bilen glatat edip, ýuwdup oturyp, şony özüne siňdirip, hawa, näme üçin prezidentiň çagalary başga dilde gürleýär? Näme üçin Serdaryň çagalary başga dilde, fransuz mekdebe girip, fransuzça öwrenýär-ä, a sen weli orsça öwrenesiň gelenok, näme üçin? Seni sebäp, Seni dinduk bilýär, seni goýun bilýär, seni başga dil öwretmejek bolýar. Özleri minimum iki-üç sany dilde gürleýärler. Ana, sen şolaň diýen zadyny berseň, of course hiç haçan ösüp bilmersiň sen. Ösjek walla, men öz türkmen dilimi gowy görýän. Ýöne men öz türkmen dilimi gaty 100% bilýän men öz dilimde. Hawa, ýöne men serano başga dilleri bar. Näçe dil bilsem az görýän, öwrenesim gelýär, ýene-de öwrenjek, şo dillerde-de gürlejek. Isleseňiz düşüniň, isleseňiz düşünmäň, şo ýeriňizde oturyberiň wara. Boldum. Salowmaleýkim watandaşlar men şu Kaliforniýadan çykýan menem türkmen men şu wagt aýdaýyn size rus dili bize gerek däl rus kulturasy biz islemizok Türkmenistanda rus dilini aýyrmaly tutuş gördük biz rus ruslar näme edip otyrlar ruslar dil bilen propaganda edýä seni gulçulyk edýä Fransuz dilini, iňlis dilini, ha, bolýa. Beýleki italiýa dilini bilýäs, bolýa. Ýöne rus dili, rus dili bilen kultura gelýä, rus dili bilen hemişe aýdymlar eşidip başlanýa, hemişe propaganda gidip başlaýa, aňyny üýtgeýä. Rus dili gerek zat. Dogry aýdyp otyrlar türkmenler. Men ýaş, men bilemok rus dilini. Dogry. Gaýtam türk dilini bil. Malades türkmenler. Men goldap otyryn men sizleri wara. Dogry edýäňiz. Baýka, milletparazçylyk etme, birinjiden. Ýok, milletparazçylyk Ýok, edem. seret, Meniň, eger-de bir meniň Russiýanyň baba, meniň baştutany babany, bir bandit Nurjan apa, oturan bolsa, duruň, duruň. ol Meniň babany rus halkyny rus oňa öldürdi. deňeme. Rus Meniň halkynyňam babany, e, meniň gowularam babany bar, rus erbetlerem öldürdi. bar. Nurjan apa, puskaý wyskaşsa, onsoň geçer. Hawa, Aýdyň. men aýdaýyn, meniň babany rus öldürdi. Meniň ejemi gul etdiler zawodda, rus etdiler. Men näme üçin olary gowy görmen. Şolaryň agtyklary şu wagt goldap otyr. Şolaryň agtyklary hazir Türkmenistanda ruslar men görüp otyryn kommentariýada. Hemişe olar bir taryh meselem rolik çyksa olar a ýok rus dili gowy Rossiýa gowy dogry edip otyr. Hemişe olar Aşgabatda beýleki şäherlerde ýaşap otyrlar olar diňe Russiýany goldap otyrlar. Sebäbi bilip otyrlar, eger-de az demokratiýa gelse, barysyny arhiwlary çykyp başlaýar, şolar barysy gitmeli bolar, olar barysy gitmeli Sibir. Kazahstan hazir näme edýär? Dil, batalýon dil bar. Magazine girýärlermi? Ha, sen bilmeýäňmi kazakça dilini? Bar git öz ýurduna, Sibire bar git. Malades kazaklar, şeýle edip otyrlar. Bizem şony etmeli, bar ruslary aýyrmaly gitmeli olar. Boldy. Sag bol. Baýka sag bol. Egerde kim bärde gürlemejek bolsa çykyň sebäbi bir topar girjekler bar menden haýyş edýär. Indi menem aýdaýyn şu neme. Nurjan apa siz aýtjakmydyňyz ýaňyja sözüňizi böldüm. Ha ýok men prosta Baýka birazjyk zamечание etjekdim. 70 ýyllap Türkmenistanda başga-da neme döwletlerde russifikasiýa boldy. Eger-de häzir bir Putin diýen bir bandit oturan bolsa ýokarda, onuň aýdany bilen ýörelýän bolsa, işler edilýän bolsa, syýasy, hemme politika o bu zatlar, o diýmek däl rus halkynam ýigrenmeli. Ynha bärde Amerikada näçe mylly ruslar bar, olaram garşy şo Putiniň syýasatyna zadyna. Oň üçin hiç wagt milletparazçylyk etmeli däl, bizde 70 ýyllap russifikasiýa boldy, biz rus dilini türkmençeden gaty gowy bilýäs, onda-da ýene-de ýurt daşynda ýaşasagam türkmençäni dowam geplemegi dowam etdirmegi neme edýäs, şony halka ýetirjek bolýas. Gaýtam milletparazçylyk hiç etmeli däl. Meň babam öldürdi, atam öldürdi. Biz häzir Türkmenistanda ýaşajyk oglanlar ölüp gyrylyp gidip otyr. Siz näme diýýäňiz? Dil bärde priçom? Priçom tut bärde dil? Ynha türkmençe bilýän türkmençe bilýän bir giden türkmenler bar. Hany näme üçin bu iki sany ýiten oglany goldaňyzok? Gürle türkmençe. Gürle. Zaşişat et. Adyny tutup aýt. Näme üçin edeňzok? Orsça-da aýt. Olar ýaly gahrymançylyk ýok. Nurjan apa, men bir aýtjak etjek zadym bar-da, häzir iki tema garylyp gitdi. Rus dilinde häzir biziň aramyzda gepleşmek, kommunikasiýa gurmak we rus medeniýeti, rus dili we Russiýanyň syýasaty. Ol iki dürli zat. Biz häzir Russiýanyň syýasatyny edemzok. Baýka dogry diýýär, geljekde Türkmenistan öz milli dilini hem gorar, taryhynam saklar, hemme zady hem eder. Russifikasiýa bolmaz Türkmenistanda öňki ýaly. Ýöne, eger-de Türkmenistanda biri rus dilinde gürlese, ýa baýrak beýleki dilinde gürlese, biz ony tussag edip ýa-da ara alyp ýaňky neme etmeli däl. Näme üçin? Ine ynanyň, men Fransiýada gezip ýörün. Fransiýada men maşgalam bilen türkmençe gürleşýän. Magazynda, nirä barsam gürleşýän. Men Fransiýada araplar ine öz arap dilinde gürleşýär. Ýöne bir zat bar. Ine men tomus obýektlere aýlandym. Şo ýerde araplar öz arap dilinde obýektlerde gürleşýärler. Haçanda sen security ýa-da polisiýa ýa-da žandarm formasyny geýip arapça gürleşseň Fransiýanyň içinde o nädogry. Sebäbi sen administratiwnyý postda sen administratiwnyý dilde gürlemeli. Ol başga zat. Şonuň üçin şu zatlary ýaňky bulaşdyrmaly däl. Russiýaň propagandasy, Russiýaň alyp barýan şu günki bandit syýasaty bize geregi ýok. Biz rus dilinde gürleşýäs näme üçin? Şu günki ruslar bizi öwretmedi. Bizi öňki Russiýadaky bolanymyzda biziň ata-babalarymyz hemmesi gürledi-ä ors dilinde. Mejbur ýagdaýda. Ine şondan galan dil biz biz kommunikasiýa etmek üçin, Türkmenistany ösdürmek üçin, biz başga ýaňky Orsýeti ösdürmek ýa orsuň taryhyny ösdürmek üçin bärde Puşkin hakda gürrüň edemzok-a. Ýa Gogol hakda gürrüň edemzok-a. Biz diňe Öz aramyzda Türkmenistan problemasyny düşünmek üçin gürleýäs. Ine Diana bärde bolsa bilemok gitdimi. Ene şul aýal maşgala ukrainka üns beriň ukrainka gelip türkmen halkyna näl goşant goşýar. Kakasy türkmen ejesi ukrainka çagalaryny ine türkmençe öwredýär. Hany kim edýär şony ýewropada. Ine men aýdaýyn men Ahalyň oglany. Men häzir Sähragül aýdyp biljek, Heý, sen Balkan dilinde men düşünemok saňa bar ýok bol diýip biljek. Näme gürleýäň sen? Sen gowy teke dilinde gürle diýip aýdyp bilýän. Men gürläbilýän senem gürle diýip. Gürläbilmez. Olar ýaly häzir biz ruslary aýdyp başlasak, ertir teke bilen ýomudy aýdyp aýdyp başlasak, teke bilen çowdury beýlekileri aýdyp başlasak biz nirä gelýäs? Biz bu zatlardan gitmeli. Şu günki temamyz olam däl. Men Sähra kstati blog etdim, bärik gelmez ýaly etdim. Sebäbi bärde hakyky türkmen adamlaryň, hakyky watançy, hakyky Türkmenistany ösdürjek adamlaryň platformasy. Bärde gelip zapis et, ýaňky ertir başga kanallarda biziň ýaňky aýdan zatlarymyzy aýtmak gerekkä. Men şul efiri ýutýuba goýýan, ýutýubda görüp bilersiňiz. Şo ýerden zapis ediň. Biziň ýanymyza gelip, bizi zapis edýänler MHM edýär. Sizem şol gylyk edensoň men sizi kowup goýardym. Bärde ýeriňiz däl siziň. Ine, şeýle. Şoň üçin biz bara öz ýolumyz bilen gideli. Şu günki tema gaýdyp geleli. Gowy tema boldy, biz galdyrdyk. Şuny her tarapdan üns berip gördük. Şoň üçin häzir biz Orsýetiň taryhyny, ýazyjylaryny, medeniýetini ösdüremzok. Biz kommunikasiýa gurýas. Öz watandaşlarymyzyň arasynda kommunikasiýa gurup, biz türkmen jemgyýetini nähili ösdürmäni gürleşýäs. Sebäbi haýsy bir türkmen birnäçe dilde gürlese, ertirki günde ol birnäçe kulturalardan gowy zatlar alyp çekip öwrener. Birnäçe tehnologiýalary derrew ýagdaýda ýaňky bir perewodçyň üsti bilen däl, bir terjimeçi üsti bilen däl ýa-da bir ýaňky başga diliň üsti bilen däl-de gönden-göni alyp bilýär-de, gönden-göni türkmen jemgyýetine. Türkmenistana ösmek üçin mümkinçilik döredýär. Şonuň üçin bize hemme diller gerek, ýöne esasy Türkmenistanyň dili türkmen türkmen dili. Biz ony hiç wagt ýitirmeris, gidirmeris. Biz saklarys ony. Şonuň üçin häzirki bu tema däl. Bizem türkmen dilini unutjak bolup gürlämzok, ýöne şu watandaşlarymyz eger-de kim biri men düşünemok Myrat aga düşündirip beräýdä diýsem, biz gepiň arasynda aýdýan zadymyzy türkmençe-de düşündireris. Oňa kyn göremzok oňa. Okey. Şonuň üçin temadan çykmaly. Biziň temamyz şu gün ine biz häzir nesip bolsa galmaly Türkmenistanda. Hemmämiz. Indi ýürege düşdi şul iki sany ataly ogul gyz. Indi üç sany boldy. Biz nähili galmaly? Her kim näme edip bilýär şuňki günde entek galmakak. Biri mysal üçin Ýewropada biri Amerikada biri Aziýada biri Myrat Köseç bagyşlaň sözüňizi bölüm meni çykaraýyň girjek adamlar bar diýdiňiz gelsinler öz nemesini aýtsynlar düşünjelerini. Okey. Sag boluň. Men diňleýän diňleýän. Okey. Meň diýjek bolýan zadym ine ine her ýerde adamlar bar. Men her wagt çykyş edip aýdýan haýyş edýän her kim bir kiçijik ädim etmeli. Sähragulam, oň kakasy Soýunowam kiçijik ädim etmeli. Nähili ädim? Ine şol ädimleri gürleşeli. Kim, mysal üçin, Ýewropada bolsa näme edibilýär? Bäş-alty sany instrument bereli. Kim Rossiýada bolsa näme edibilýär? Bäş-alty sany instrument. Kim Türkmenistanyň içinde bolsa bäş-alty sany instrument bereli, näme edip bilýär? Şu barada gürrüň edeliň. Ýazyň kommentariýada gysga siziň pikirleriňiz bize gaty wajyp. Diana, Zarina я вам переведу быстро. Сегодня наша Я тема, да? понимаю. И я Понимаете, думаю, да? Зарина тоже. Да, я все понимаю Отлично, прекрасно. отлично. Я тоже все понимаю, только разговаривать не могу. Говорите, На на туркменском каком я все языке понимаю. можете, потому что а, нам очень важно Нам ваше мнение. легче, Мурат Кылычевич, разговаривать, потому что и вот я, например, в русской школе училась, да, и меня больше, например, привыкла, и мы дома разговариваем, например, на русском, хотя я чистокровная татарка, у меня родители дома на татарском и на русском разговаривали. Окей. Нам удобно, мы так как нам удобно, так и разговариваем, но туркменский язык очень хорошо понимаем. Murat Bir Kılıç, ýer bar, Мурат e, Кубатович, можно? iki Вот ýer я... bar. Geljek bolsa adamlar e, zaпрос beriň, iki ýer bar alyp biljek. Говорите, Диана, я извиняюсь. А, да, вот по поводу темы я хочу сказать, да, вот, допустим, со своей стороны а, я что предлагаю? Я думаю, что в первую очередь нам нужно а, поднять и а, привлечь внимание мировой общественности. Это, я думаю, что самое важное, это, по моему мнению, что мы можем э, и обязаны должны сейчас сделать. То есть это обратить на себя внимание прессы, как можно, б- б- ну, как бы на высоком уровне желательно и как можно больше. А вот чем мы сейчас, кстати, и занимаемся, да, и, естественно, пока там откуда-то ответы приходят, откуда-то нет, там и так далее, но надо пытаться пробовать. Вот, а, и, например, пример возьмите Тихановскую, да, она на всех а, этих платформах выступает, везде-везде, ее показывают по всем новостным каналам и в ООН. Наших практически нет нигде. Это там, ну, если на ОБСЕ где-то там и так далее. А так в обыденной жизни, в прессе, либо в жизни какой-то активистической нас нет на мировом уровне. И я считаю, что сначала нам нужно привлечь именно э, мировую общественность для того, чтобы потом внутри нам было что-то легче поменять. Это первое. И второе, я всегда это предлагаю, предложить всем гражданам Туркменистана, которые не согласны с режимом, не выйти на работу. То есть вы предлагаете в Туркменистане э, саботаж делать, не выходить на работу? Да, да. Ну вот я бы, например, так сделала. Да, окей. Э, окей. Э, и еще есть какие-то мнения другие? Да, у меня есть. Давай, Назар, слушаем тебя. Вот. Ам, люди говорят, почему мы говорим здесь на русском. Во-первых, мы все являемся гражданами Туркменистана. Во-вторых, эти люди, которые говорят на русском языке, делают для вас, для вашей страны и для свободы людей, которые находятся в Туркменистане, больше, чем любой человек, который сейчас говорит, а почему вы не говорите на туркменском? Если вы можете делать больше, чем делает любой русскоговорящий туркмен для Туркменистана, если вы можете показывать больше активности и активизма, тогда вперед. Если же вы не можете этого делать, тогда я думаю, что вам не нужно встревать. И вторая тема – это то, что как раз-таки режим и наше государство очень-очень радуется тому, что у нас, в нашем менталитете есть такие разделения. Потому что это очень-очень популярно между туркменами разделять там ты от теке, ты чалдыр, или ты по-русски говоришь, ты по-туркменски не говоришь. И как говорил Огузхан, да, вот он, вот пример Огузхана, когда он попросил принести одну палку сломать, и когда он попросил принести а, целую, как сказать, целую сгусту палок, и он сломать их не смог. У нас вот в школах этот пример преподают, вот в каждой школе, да, у нас нужно, вот просто любой ученик, я думаю, знает этот пример, но когда это приходит в реальной жизни, люди этого не понимают. И как раз-таки это и есть та самая уязвимость, которым, которой наше правительство так активно пользуется, потому что люди из-за вот этой как раз-таки уязвимости, они всегда боятся сделать что-либо, потому что они думают, окей, если я сделаю это, а тот не сделает это. Потому что в нашем обществе как раз-таки нет вот этого вот гражданского общества, как вы, Мурат Кулычевич, говорили, это когда люди сплоченные, и у них есть сила, и они все вместе в нашем коллективе, все друг друга делят, абсолютно просто как угодно. Богатый, бедный, с элиток, с Мерсеем, оттуда, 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 оттуда. Это просто... В этом и есть наша слабость всего нашего народа, потому что мы всегда делим всех. Просто вот как можно делим. И поэтому agzybirligimiz Если не будет вот этого, тогда, конечно же, государство и диктатура будет просто праздновать, потому что это как раз-таки то, что им и нужно. Я okay. Мы сейчас э, переходим к нашей теме. То есть э, для каждого слоя, э, для каждого э, географического положения наших граждан, да, допустим, для российской, кто проживает в России, в Турции, в Европе, в Америке, в Азии, какие вы предлагаете инструменты борьбы? То есть в нашу борьбу, как они могут внести свою лепту? То есть, допустим, я к примеру скажу, европейцы могут выходить с нами на протесты. Когда мы будем выходить, мы приглашаем всех, они приезжают в Берлин, Женеву, там, Э, в Амстердам, в Париж, они нас поддерживают. Не обязательно с нами в линию стоять. На видео нас снимают, с нами идут, э, э, рядом разговаривают с нами, общаются с нами, поддержку нам дают, духовную, моральную, разговорную, я не знаю, переводят нас куда-то с какой-то точки в такую точку. Ну, какую-то помощь нет, просто стоят возле нас и как бы нас поддержку, нам поддержку делают. Маски, каски там все оденут, рядом стоят. То есть Э, они это могут делать. Они могут распространять видео. Они могут э, найти нам, допустим, какого-то сенатора или депутата или кого-то, кто по Центральной Азии работает, кто может по правам человека разбира, разбирается и э, выступает везде или имеет какую должность. Они могут пойти, переговорить и организовать там встречу, чтобы, как Диана правильно говорит, мы на международном уровне начали двигаться и оказывать давление на власть Туркменистана чтобы они нарушали права человека, э, наших граждан. Далее. Э, вот в Европе что еще можно сделать? Финансовую помощь оказать. Что такое 100 долларов, 100, 100 евро? Это один день работы. То есть ты 100 евро перечислил в год один раз, один день из 365 дней ты отдал на твое будущее, на твое развитие. Это мне не надо, у меня своих денег хватает, я наоборот даю. Вот фонд есть, фонд закиньте деньги, напишите нам, скажите, что вы отправили. Мы выступим, не будем называть вашу фамилию, скажем, вот э, с Европы нас поддержал такой, ну, имя не будем называть, нас поддержал э, гражданин Туркменистана. Или же окажите помощь вот э, Алишера Сахатова, э, супруга, э, мучается э, с четырьмя детьми, э, платит за все сама. Она единственная, кто работает и кто держит семью. Почему помощь не окажется? Что такое гражданское общество? Это не только активисты, это народ, который живет вместе с, э, с активными гражданами, который их поддерживает, который чуть что их слушает и э, им э, рекомендации дает, направляет, э, maslahatlar berýär и так далее. Я вот так думаю. Вот на эту тему, Назар, скажите что-нибудь. Что вы думаете? Что вы можете добавить для европейцев, например? Вы в Европе. Например, я могу добавить то, что у меня друзья, например, здесь, да, с разных точек мира, и они готовы помогать мне больше, чем, например, мои друзья с Туркменистана, потому что, например, мои друзья с Туркменистана боятся как-либо проявлять свою активность. Окей. Okay. То есть эти же люди, которые европейцы, которые говорят по-английски, которые вообще не были в Туркменистане ни разу, которые не знают языка, когда я им рассказываю об этой ситуации, они настолько ошеломлены, и настолько у них вот есть сочувствие и переживания, что они готовы помогать, они готовы делать, и они готовы вкладываться даже по мелочи. Даже если, например, а, создать фонд и запустить фонд там, где собирать э, евро с каждого человека, в Европе это у вас, во-первых, будет очень много денег, потому что если люди понимают, какая ситуация в Туркменистане, они всегда готовы помочь. У меня на опыте всегда было такое, что люди очень переживали, сочувствовали, и у них всегда есть желание что-то сделать. Если, например, попросить даже выйти со мной на митинг, попросить их для меня сделать видео, они всегда готовы помочь, у них нету страха, они не боятся. И также весь мир вокруг, это не только про Европу. Э, это туркмены, вот, которые вам хотят помочь? Нет, это мои друзья там с Нидерландов, с Италии, с Испании, с Азербайджана, там, с Афганистана, например, тоже здесь есть друзья у меня. И они все мне хотят помочь. Да, ну это правда, потому что у меня вот мои все сотрудники хотят помочь, я их не пускаю в эту политику. А на тренировке все ребята хотят помочь. Всегда говорят, ты только скажи. Я их тоже не пускаю в политику, потому что считаю, что проблема Туркменистана – это проблема граждан Туркменистана. Да. Так, э, а немножко добавлю к Назару словам, пожалуйста, Давайте. если можно. Да. А вот назад, смотрите, я уже где-то около двух недель, у меня есть такая идея замечательная, да, а, мне нужно поднять общество, а вот, но, э, к сожалению, либо не понимают э, мою идею, вот сегодня мы одну идею разработали, уже я сейчас не буду здесь оглашать в прямом эфире. Если можно, мы с вами потом э, свяжемся, я вам скажу идею, может быть, вы сможете чем-то нам помочь. Давайте, давайте. Благодарю. Ine, bir watandaşymyz ýazýar-a, sanksiýa oturdyp bolarmyka guramaňyň üsti bilen, agam. Ine, sanksiýany men bir gezek hem düşündirdim-de, sanksiýa oturtmak üçin birinji bize adwokatlar gerek, halk derejesinde, ýaňky halkara derejesinde. Adwokatlaryň hemme çykdajysy gde-to 50 müň dollar. Hemme çykdajysy. Ol adwokatlar işlär ýaly bize bir minimum bir on sany dosýe gerek. Ine, şuny öldüripdirler, şuň ýa gyzyny zorlapdyrlar, şuny şeýdipdirler, şeýdipdirler, şeýdipdirler we şo ýerde tsepoçka Gurbangulla eltmeli ýa-da Gurbanguly Serdaryň guran sistemasyny eltmeli. Ony biz tapyp bileris. Ine, şonuň üçin bize finans kömek gerek. Biz köp, köpden bäri ýüzlenip gelýäris. 50 müň dollar näme bolýar? 50 müň adam bir dollardan alsa, şo bolýar. Köpem däl. Şolar sanksiýa bersek gaçyp gidýärler şular. Boldy. Mesele çözüldi. Şu günki günde biziň halkymyz bir köpük bermän, bir köpük çözmän, bir köpük harç etmän ýeňişe garaşýar. Men düşünemok. Ine men liçno özüm bir ýylda näçe müň dollar sowýanymy bilemok şu politika üçin-dä. Aý ummasyz sowýan, ýigirmäm däl. Ummasyz sowýan bir ýylda meň diňe meň edýän çykdajym. DWT aktiwistleriniň edýän çykdajysyna gürlämogam. Diňe meň edýän çykdajym. Men diýjek bolýan zadym onam biz ýeňiş üçin ýagny ýa men prezident boljak bolýan ýa-da DWT baryp şöyle basyp almaly ol ýaly zat däl. Halkymyzy ösdürmek üçin halkymyzyň seslerini OBSE-de, senator Amerikanyň senatynda, Fransiýanyň senatynda ýaňlatmak üçin Bir topar duşuşyklar geçirýär. Bir topar ýerlere gidýär. Biziň tutulan aktiwistleri goldamak üçin şo zatlara gidýär o zatlar. Plakat ýasamak üçin, mikrofon almak üçin. O ýerden bu tarapa mysal üçin Nýu-Ýorkdan Waşingtona çenli awtobus ýa maşyn tutup adamlary eltmek üçin. Şo zatlara gidýär. Olam çykdajy-da. Ine, siz aýdarsyňyz, Ženewa baryp gaýtda, ine Alişeriň maşgalasy maňa haýyş etdi, Ženewa baryp gaýtda Myrat aga sen şo ýerde çyk neme, protest et. Men size göni aýdaýyn. Diňe Ženewa baryp gaýtmak üçin men dört günden işimden boşat boşamaly. Olam hiç. Gde-to bir ýarym müň ýewro çykýar. Olam hiç. Men şo ýerde ýeke özüm baryp duranym bilen, men ine şu köçäň öňünde durubam bilen ýeke özüm. Oň näme tolky bar? Barmaly, üýşüp barmaly oňa. Men çykyş edip aýtdym, kim barjak meň bilen şo ýere, meň bilen habarlaşyň diýsem, habar eden adam ýok. Iki sany döwlet aktiwisti habar etdi. Biz gidýäs Myrat aga. Başga ýok. Başga ýok adamlar. Näme Ýewropada diňe Warşawada 20 müňden ýokary adam bar türkmenler. Açyp gör häzir nemäni TikTogy olar şu islendik temany gürlärler. Ýöne Türkmenistanda Hudaý saklasyn adam haklary haklary bozulýar, haklaryny ýaňky gorajak bolýar ýa öz namysyny wyždanyny gorajak bolýar. O zatlar gürlemez. Bular birek-biriniň üstünden gülüşer, birek-birine haýbat atar. Birek-birine ejesini ýatlar, birek-birine bajysyny ýatlar, birek-birine ýaňky egosyny galdyryp men senden güýçli öwren zat diýip aý garaz hemme zat ederler ýöne gerekli zady gürlemezler. Näme üçin? Gorkýarlar. Hökümetden Hudaýyndan beter gorkýarlar. Eger Hudaýyndan kän gorkýan bolsalar hökümetden onda adalatlygyň tarapynda bolardylar. Adalatlyk gerekkä türkmen halkyna häzir. Türkmen halkyna dollar gerek häzir. Ine göni aýdaýyn. Adalatlyk gerek adamlaryň bir prosendam ýok Türkmenistanyň içinde. Men şoňa gynanýan. Näme üçin men Ýewropada ýaşap maňa Türkmenistanyň içindäki adalatlyk gerek. Ýöne Türkmenistanyň içinden Warşawa gelenler Ýewropa pul üçin gazanmana gelenler adalatlyk gerekkä. Pul gerek. Näme üçin beýle bolýar? Näme pikir edýäňiz? Hany kommentariýada ýazyň näme pikir edýäňiz? Diana, вы поняли, что я хотел сказать, да? Да, да, конечно, я вас поняла. Смотрите. Как вы думаете? Почему на так? самом деле, замет... а почему так? А, потому что у людей нет денег, я думаю, это во-первых. Во-вторых, от того, что, наверное, их не было и нет, они как бы копейку не хотят тратить. Потом на интеграцию очень уходит э, длительный период времени, да. И, естественно, наверное, какая-то жадность играет, что, ай, ничего, я там сейчас как-то перебьюсь, а у меня же в семье все в порядке, и не понимая того, что завтра в этой семье кого-то изнасилуют, убьют, заберут в, в, а, в полицейский участок, и он не вернется. То есть это же на пустом месте не рождается, да, это в каждой семье может случиться. Вот, но а я хотела вообще сказать другое. Вот, например, замечательная идея, если есть такая возможность, а, сделать санкции Туркменистану, и для этого нужно, например, 50 тысяч долларов, почему бы нам не сделать как акцию это, именно чтобы фонд, а, вот этот фонд именно, который у вас, допустим, если он есть, я так понимаю, что он есть, да, у вас? А, Men efir edip durum, adamlar seni sorýar. Ha, ýaranok, bagyşla. Daway, daway, wylечимся. Jaňlaşarys, daway. Sag bol. Sag bol. Окей, А говорите, вот, я извиняюсь. именно, вот, э, вот это, да, да, конечно. А вот этот фонд, и сказать, что это именно целенаправленно на адвоката для санкций и вот для вот этих вот, какие нужно будет, да, процедуры проводить. Я думаю, что мы сможем набрать эти деньги. Может быть, у вас есть уже, конечно, опыт, что люди не, эм, как бы не скидываются, да, не отправляют деньги. Вот, например, допустим, я не знала, что есть такой фонд. Вот в случае Гюлалы мы, например, напрямую ей помогаем, потому что, ну, мы не знаем про фонды там и так далее. А, вот. А если акцию такую запустить, именно что это будут санкции а, против правительства введены. Hawa Talyp ýaranok. Ine Talyp ýaranok jaň ediň sms ugradyň halyndan habar alyň ýaňky bir tizden bir sagman janyny neme keselden çykar ýaly neme ediň gollaň gollaň diýjek bolýan bizem bir inisiatiwa bilen çykyş edýäs çykyş edýäs edýäs ahyry bir nokada baransoň halkdan hiç hili tolk bolmasa aý bizem aýdarys bu halka gerek däl eken diýip onsoň Gurbanguly hezil edýär şundan şoň üçin ine biz do konca gideris DWT halk hereketi içindäki aktiwistler biziň daş töweregimizdäki toplanan adamlar biz ýaly soňuna çenli gidýär. Hökman DWT goşulmaly däl. Ine, graždan aktiwistler Zarina, Diana, Lala, ýene ýanyndaky adamlar göreşýär-ä. Hökman DWT girmeli diýýän zat ýog-a, how. Ýa hökman Myrat Gurbanow prezident bolmaly diýýän zat ýok. Ýa Nazar prezident bolmaly diýýän zat ýok. Biz baryp şoň içine adalatlygy ýaňky tassyklamaly, adalatlygy goramaly. Türkmenistanyň içinde. Eger içindäkiler gorap bilmese biz daşy bilen içi bilen bileleşip biz birigip goramaly. Men ine şu gün informasiýa aldymda birki ýerden Türkmenistandan. Indi MHM-de polisam azajyk bularam toba edip başlapdyrlar. Öň şular bir sany bandidiň gulunda bolan bolsa indi olam düşünip başlapdyrlar. Aktiwistler ekstremist däl, terrorist däl. Şul aktiwistler bar bolansoň köp adamlaryň gözleri açylýar Türkmenistanyň içindäki bolýan bikanunçylyklara. Köp adamlar ýaňky azjyk dünýä garaýşy üýtgeýär gowy tarapa. Köp adamlar sabyr edip başlaýar, köp adamlar mysal bolup başlaýar. Diýmek, biziň aktiwistlerimiziň täsiri gowy. Minus täsirem bardyr, elbetde, ýöne 90 prosendi täsiri gowy. Ine şonuň üçin eger-de siz şular ýaly adamlar siziň öňüňizde hyzmat edip, çykyş edip, hyzmat edýän etmelidigini eger-de isleseňiz gollaň, kommentariý ýazyň, wideolaryny paýlaşyň, sag bolsunyny beriň. Goý özlerine risk goýup, riskowat edip sizler görüşsinler. Arkasynda ýöne duruň. Men şoňa haýyş etjek bolýan. Вот смотрите, Ýeşýo raz мы wernemsya k instrumentam w Ýewrope. Men Ýewropadaky ýaşaýanlar üçin ine ýörite instrumentler ba ine şul instrumentleri ulanyp bilersiňiz režime garşy. Hökman ýüzüňizi açmaly däl. Birinji, biz protest edenimizde ofitsialno aýdýas her wagt. Geliň goşulyň. Maska kaska geýiňde ýanymyzda duruň. Hiç kim gelip sen kim diýip bilmez. Posolstwolar gorkýar biziň ýanymyza gelenok biz barýas şolaryň ýanyna. Hiç kim MHM PMHM ýanyňyza gelip bilmez. Biri Hudaý saklasyn surata alaýsa men özüm oň işini görýän. Ikinji, ýanymyzda bir hatarda durup bileňzokmy gelip bizi wideo alyň. Operator hökmünde bizi wideo alyň. Onam edibileňzokmy geliň biziň bilen öňünden ýa soňundan çaý içip gürleşiň bizi gollaň. Onam edibileňzokmy biziň wideolarymyzy paýlaşyň. Protestdaky ýa çykyş edýän wideolarymyzy. Onam edibileňzokmy? Kommentariýa, oturyň ýeriňde kommentariý ýaz. Ine tüweleme, soňky çykyşy men üns berdim. Ine şu gün irden seretdim 35 sany kommentariý ýazylypdyr. Bize tapawudy ýok kommentariýany Gurbangula garşy ýa Gurbanguly gollap. Sen pikiriňi aýtmaly. Sen gyrada durmaly däl. Ine şo bize wajyp. Pikiriňi aýdyp başlasaň, içindäki stresleriňi çykaryp başlasaň, bize şo wajyp, sebäbi diýmek sen ertirki günde gözel Türkmenistany gurmana taýar. Biz ýalňyş hereket etsek bize zamечание berersiň, bize ýaňky maslahat berersiň ýa bizi durzarsyň. Sen bir adam, sen bir janly zat. Häzirki günde Türkmenistanda beden taýdan biz janly, ruhy, syýasy taýdan biz öli. Bizow direlmeli boldy kim olar iki sany özüni oňaryp bilmeýän şermende gürläbilenoklar milletiň öňüne çykyp aýtjak zadyny aýdybilenoklar ideýasy ýok pikiri ýok bir A harpyna şermendeler näme üçin biz olary diňleýäs kim olar bir çüýrük tohumyň bir çüýrük adamlary Kim? Näme, Aşgabatda, Çärjewde, Balkanda, Daşoguzda şular ýaly gowy adamlar ýokmy? Şolardan ökde adamlar, zehinli adamlar bar. Şu gün Türkmenistanda zehinli, ökde, öňe gidiji adamlar, halky, Türkmenistany galdyryp biljek adamlara ýer ýokdur, bilýäňizmi? Ne hökümetde ýer bar, ne jemgyýetde ýer bar, hiç ýerde ýer ýok. Şondan biziň brilliant adamlarymyz daşyna çykýar. Ýöne bir sada adamlar içinde galýar. Olar näme edip bilýär? Hiç zat bilenok. Hemme zatdan gorkup otyr, Allany çagyryp. Gymyldamany deregine otyr-da ýaňky aýat okaýarlar. Olam gowy. Olam hiç zat etmezden olam gowy. Ýöne oň bilen gynansaňam mesele çözülenok. Herkete girmeli. Boldy indi biz çydabildik 34 ýyl. Şulaň bara öňüni, syrtyny, gyrasyny, ýokarsyny, aşagyny hemme zadyny gördük. Halkyň bir bölegi ýalap ýalap hemme zadynam ýalabam gördi. Şol düzelmeýär. Biz şol düzeltmesek şol düzelmeýär. Ine şul ugurda Ýewropa boýunça başga teklipler bolsa Ýewropada bize adamlar näme kömek edilýär? Pul kömek, el kömek, kommentariýa, wideolar paýlaşmaly, ýanymyzda durmaly, protest biziň bilen etmeli. Başga näme teklip bar aýdyň men şuny ertir ýutubda jemläp ýa instrument hökmünde düşündirerin. Да, можно я скажу? Да, давайте. А вот, Мурат Курбанович, вы, например, вот, а, ой, Клычевич, извиняюсь, а, а вы, например, говорите, что а, за Туркменистан должны бороться только граждане Туркменистана. Да, отчасти, конечно, я с вами согласна, но, к сожалению, наше общество а, не готово, не знает, не умеет, там и так далее, да. И, допустим, моя позиция сейчас на данный момент такая: это поднять а, мировое сообщество, то есть а, даже вплоть до того, чтобы они сделали для, для нас акцию. Мы сейчас работаем вот именно над этим. Почему? Я объясню. Потому что я так думаю, что если увидят, что вот а, такие-то люди сделали вот такую-то акцию, например, хотя бы даже в поддержку наших женщин, которые сейчас там подвергаются насилию, а, там и так далее, да, даже если начать с этого поднять женское общество, женские вот эти, как федерации, да, которые организовывают, как здесь вот в Турции есть такой юриш делают с фотографиями, там с лозунгами и так далее. Я думаю, что если мы сможем а, поднять, например, в Польше, в Германии, в Америке, в Канаде, в Турции вот такие юриш сделать, я думаю, что глядя на это, именно граждане Туркменистана тоже уже как бы в себе и уверенность, во-первых, почувствуют, да, а во-вторых, они поймут, что за них есть еще люди, которые знают об их проблемах, освещают эти проблемы, привлекают другое сообщество, да, вот других людей, да. Я вот, например, э, вот на данный момент вот за такую позицию именно, чтобы привлечь как можно больше граждан других стран тоже к нашим проблемам. Ну, это вы э, правильно говорите. Мы говорим о разных вещах, да? Мы сейчас говорим о акциях, действиях и движениях внутри Туркменистана. Вы говорите э, борьбу на масс-медийной площадке и борьбу э, на международном уровне, на международной площадке. Это обязательно надо делать. Их вовлекать надо. Благодаря этому мы оказываем давление международное. То есть мы на Туркменистан должны делать международное давление, везде, на всех площадках международных, где это возможно. Мы должны давление делать, э, рассказывать о правонарушениях через репортеры без границ, э, э, кучу правозащитных организаций. Везде поднимать повестку дня нарушение прав человека в Туркменистане, потому что оно повсеместно. И плюс к этому мы должны, как граждане Туркменистана, оказывать конкретное действие для смены власти. Потому что ни международная организация, никто нам не поменяет власть. Только мы сможем арестовать этих людей и привлечь к ответственности. Мы сейчас говорим о разных вещах. Я сейчас говорил о движениях нашего народа, вы говорите о международной работе наших граждан. И оба надо делать, и, и вы правильно говорите. Мы не Нет, против. наверное, наверное, вот я говорю, может быть, я неправильно свою мысль доношу, да, но я просто думаю, что глядя на вот это, если мы сможем вот эти ýöriş, как вот на русском языке будет, э, ну, в общем, женщины ходят и организовывают такой как бы марш, протест, да, с фотографиями. Я думаю, что наши граждане, глядя на вот такой марш-протест, тоже поймут, что это такое, и смогут применить это внутри страны по какой-то определенной, например, ситуации, в данном случае про, про свержение власти или заявление о своих правах, о заявление о правонарушениях. Я вот хочу сказать, что это очень тесно взаимосвязано, как пример для граждан Туркменистана и как поддержка для граждан Туркменистана, что вот можно вот так сделать. Вы знаете, э, вот в квантовой механике есть такой механизм, да? Любое действие порождает, имеет влияние на другое действие. То есть, что мы делаем за границей, да, вот э, делаем марш-протесты, всякие акции, манифестации, оно имеет огромное влияние на народ внутри Туркменистана и огромное влияние на власть. Власть начинает бояться. Поэтому э, э, все акции надо, должны быть организованными. Вот у нас много идей, да? Э, вот, э, допустим, вы сказали одну идею, очень хорошая идея, логически она понятная, вы ее сказали, вы выступили, э, я не хочу быть депортирован в Туркменистан там, на эту тему, да? А, скажем, она должна была автоматически поддержаться, но почему не заработала? Вот вы подумали над этим? Почему это не заработало? Почему поддержки такой не было? Как вы думаете? А, вот в в случае того, что если я исчезну, не молчи, мы пытались привлечь, пытались донести мысль, но разрозненность общества появилась, да. А, там, а, во-первых, хотели поменять темы, как сегодня вот пришла девочка, хотела поменять тему нашу, да. А, люди боятся, кто-то, кто-то не хочет, кому-то это кажется очень смешным и нелепым. Хотя мы этим самым обезопас... ну, как бы безопасность себе да, наперед подготовили. И э, причем мы же это не сделали просто видео, а мы разослали письма, да, прикрепив вот эти видео, чтобы как бы мировое сообщество знало, кого винить в том случае, если мы пропадем. То есть мы хотим предотвратить это на данный момент. А почему не поддержали? Я же говорю, это то, что разрозненность общества, и для них заявление о своих правах, это выглядит со стороны смешно. Они к этому не готовы. Ну, э, если мы будем разбирать, да, вот то, что вот э, вы акцию вот эту вот сделали, да, у меня чуть-чуть другое мнение. Смотри, наше общество на протяжении 34 лет его аполитизировали. Вот есть политизировали, и слово аполитизировали, это значит в обратную сторону. То есть, я помню, в 91 году я был в Туркменистане, в 92-м, э, мои друзья начали становиться министрами, вице-премьерами и так далее. Они мне всегда говорили, Мурат, что хочешь делай, человека убей, своруй, что хочешь делай, да, но в политику не лезь. Мы тебе не сможем помочь. Я от них и помощи не ждал, но они меня предупреждали. Э, их настолько Ниязов, Жадан, Храмов, э, Умнов запугали, да, вот этих вице-премьеров, министров, и оттуда все спустилось вниз, что э, наше общество стало аполитичным. То есть нельзя говорить о власти, нельзя рассуждать о правах своих. Все, что власть делает, это правильно, это единственный выход. Все, что власть делает, мы должны просто принимать. Мы не имеем права что-то сказать. Все, что власть имеет право нарушать наши права, власть имеет право нас наказать, поймать, арестовать, убить, расстрелять, как они расстреляли воров в законе беззаконно. Власть имеет право на все. То есть какая-то элита из общества, фем, не элита, мошенник, Ниязов, обманул всех, провел одиночные выборы с одним кандидатом, их выиграл успешно, сам себя. Сам себя. Э, кто-то опять записывает. Э, выиграл сам себя и начал потихонечку узурпировать власть. Он что сделал? Он забрал всю власть. Всю власть вот до последнего процента. Всех поработил и начал строить свой культ личности. Жадан, Храмов, Умнов ему помогали. Каждый взял один сектор. Один взял цензуру, другой экономику, третий взял, значит, э, работу э, экономическую, то есть международную. И вот они вот так начали контролировать. Э, все, кто устраивался во власть, давали взятки или по знакомству проходили, они обслуживали Ниязова. То есть они э, ни министр, ни никто не защищал народ, не думали о народе. Они воровали деньги, обслуживали Ниязова. И вот так потихонечку народ остался один. Ему запрещали э, заниматься политикой, выражать свое мнение, говорить о своих правах. И поэтому наше гражданское общество умерло в 92 году. Как Ниязов начал, э, как стал э, э, пожизненным президентом, все, с этого момента гражданское общество умерло. У нас нету гражданского общества. Знаете, да? Когда есть гражданское общество, есть гражданин, который имеет свои права и свои обязанности. У нас есть население, которое имеет только свои обязанности. Им запрещено иметь права. А если гражданин Туркменистана не имеет прав, а имеет только обязанности, он не гражданин Туркменистана, он население Туркменистана. Его в любой момент могут депортировать, посадить, убить, забрать и так далее. То есть нас превратили в население. У нас нету гражданского общества, которое, как ты говоришь, вот такую акцию, вроде как понятно, логично, ты как бы выдвигаешь, она сразу поддерживается автоматически, даже уговаривать никого не надо, оно взлетает, и шум поднимается, и поддерживает. Вот в Европе, в Америке так. Не дай бог, кто-то сказал какую-то идею, он не собирает свою команду, эту идею он разъясняет, тут же сама команда собирается, и против этого Макрона идут э, манифестации. Вот смотрите, во Франции объявил, э, два дня праздника он убрал официально. Байру, вот это премьер-министр, естественно, с позиции Макрона. Убрал э, еще какую-то дополнительную оплату. А, 10% оплаты дополнительно он убрал. 10 числа во Франции весь, вся Франция собирается. Все блокируют. Они или в отставку идут, или они их свергнут. В Туркмении есть такое? Нету. В Туркмении убивают человека, видео показывают, бедного Булуджа там избили током, чем только нет самое, мучили, видео есть. Его родители, сестра его билась, молодец, до конца. Остальные даже не встали. Промолчали. К сожалению. Общественно, общественно не встала. Общественность не сказала, эй, сегодня ты его убил, завтра моего ребенка убил, завтра меня убьешь, ты что творишь? Не встал никто. Они при убийстве не встают, а ты хочешь, чтобы они встали. У нас нет этого гражданского общества, ты понимаешь? На которое ты имела в виду, у нас этого общества нету, к сожалению. Вот теперь наша задача, твоя, моя, активистов, вот из этого населения создать гражданское общество, создать народ, создать Туркменистан. Понимаешь? Почему э, Гурбангулы собирает и Сердар э, МХМ и полицию и говорят, как Курбанов меняет голову нашим людям? Это вот так мы меняем. Мы из них, население, делаем гражданина. Гражданина своей страны. Мы даем эти идеи. И без гражданского общества у нас перспективы нету никакой. Нету справедливости, если нету гражданского общества. Нету гражданских активистов, если нету гражданского общества. Что такое 50 э, активистов, 20 активистов на 4 миллиона человек? Ничто. Просто ничто. Что такое на 4-5 миллионов человек два а, политика или три политика? Ничто. Должны быть политические партии. Их должно быть, я не знаю, 20, 30. В каждой политической партии должно быть минимум 10, 20, 30, 100, 100 тысяч человек. Нету. Если этой области нету, нету гражданских активистов, о каких гражданах мы говорим? Поэтому мы что говорим? Пожалуйста, поддерживайте нас. Пожалуйста, поддержите гражданского активиста, чтобы он руки не отпустил, чтобы он до конца работал. Абдулла Алишера взяли, выступайте, говорите, отправляйте помощь, покажите, что вы здесь. Нас сейчас по одному всех перелопатят, кого-то убьют, кого-то отравят, кого-то заберут, и все. И все. Осталось что? Он привел Всем сына, здравствуйте. дочку привел, осталось э, э, своих коней привел, ишаков, собак привел, остались кошки, мыши и все. И этот э, племянник, этот не племянник, а этот Керим. Все, Гурбангулы все сделал. Гурбангулы днем и ночью работает над этим. Я име, хотел бы иметь такого активиста, как Гурбангулы в ДВТ, чтобы днем и ночью работал. Он на себя работает. Ни один гражданин Туркменистана на себя так не работает, как Гурбангулы на себя работает. Что мы делаем? Мы из э, Türkmenistanyň gulçulygyndan Ýewropa gulçulygyna gaçyp gidýäs. O ýerde-de gulçulyk edýäs. Biz gullar. Şondan çykmaly boldy how. Bizi kim gul etdi? Biz ofitsialno däl gullar. Я слово хочу предоставить Лале. Лала, пожалуйста. Всем здравствуйте. А Почему у нас так мало? Потому что каждый думает, что его это не коснется. Вот в Турции, которые живут туркменистанцы, вот я смотрю, они сидят в ТикТоке, хи-хи-ха-ха, они не думают, что завтра их тоже коснется. Вместо того, чтобы к нам присоединиться в ТикТоке, они там э, свои хихикинги, ха-ха. Поэтому у нас мало. Понимаете, вот это я хотела сказать. Каждый думает, что меня это не коснется. Потому что когда-то мы тоже думали, что нас не коснется, вообще мы не знали, что такое активизм, но когда коснулось племянника моего, я стала тоже этим заниматься. Поэтому пусть каждый не думает, что их это не коснется. Это верно. Не, оно касается, вот если Это я начали хотела уже сказать. на улице э, этих девочек ловить и заставлять проституцией заниматься, а потом избивать и по улице заставлять ходить, это Да. говорит о том, что беспредел убрал свои лимиты. Все. За, за этим стоит МХМ, за этим стоит полиция, Хаким, за этим все стоят. Почему я говорю, Туркменистан не существует, страна не управляется, нету президента, нету ми- национального лидера. Все это фикция. Потому что Сердар Бердымухамедов вызывает. Если проблема, он не вызывает кабинет министров, общественность, омбудсмена, э, политические партии, м, э, женские вот эти вот организации, профсоюзы, то есть общественные организации и народ не призывает к тому, чтобы вот это надо ускорить, давайте подумаем, что делать, давайте как бы э, на улицах наведем порядок. Он вызывает МХМ, полицию и говорит, закройте всем рот, делайте, что хотите, убейте это самое, чтобы самое главное не возникали. То есть он даже не знает, как это исправить. Понимаете? Я его не обвиняю. Он за уши притянутый мальчишка, который никогда не открыл ни фирму, не работал, не отвечал перед людьми, перед банками, не давал зарплату, никакую нагрузку не нес, ни общественную, ни, ни э, административную, ни политическую, ни социальную, ни э, рабочую, то есть э, в организации какой-то. Просто мальчишка на улице. Он держал его хакимом, тот закрыл все двери, хаким Ахалского вилаята, когда всегда работал. Всем запретил на сутки общаться и всем говорил, я тебе бошку оторву. И все. И он там сидел, просто выжидал, жданчик, выжидал свой пост президента. Папа ему подарил. Поэтому он удивляется, когда Курбанов, Диана, Нуржан апа, Зарина, э, Назар атакуют его, он не понимает. Мне папа подарил, что они говорят? Для него вот так, понимаете? Он с другой планеты. Он учился в Швейцарии. Э, Там все купил, посол бегал за ним, за него экзамены почти сдавал. Всех купил, все сделал, он там закончил. Он учился в МИДе, вот в этом, э, при МИДе, вот это, МГИМО. Э, Там э, бегал другой посол. Он в жизни ничего не видел. Что он видел? На Мерседесах катался. Что он видел? Больше ничего. Как вот этот человек, который в жизни не имеет ни жизненного опыта, ни административного, ни э, про- э, рабочего, ни э, ничего не поднимал, ничего не делал, ничего не реализовывал. Как из этого человека можно реформа, э, э, он же не реформатор, а рефо- э, реформирование ожидать, реформу ожидать. Это же нереально. Логика не поддается же, нет? Он же не может в один день, оп, реформатором стать. У него багажа опыта нету. Он должен с чего-то начинать. Он должен спуститься вниз, стать э, руководителем или каким-то в департаменте каком-то работать в каком-то маленькой организации, как вот э, ЖКХ или там Дом правления. А тут надо начинать. А тот э, взял э, за уши, по- э, вытянул его, поставил э, президентом, и теперь тот ничего не делает. Сын его, он сам вместо него бегает везде, увидел, что ничего не получается, дочку привез свою. Э, Благо, дочка знает английский язык, но та же мошенничеца. Э, Лечит, ходит, спасает э, палестинских детей, спасает э, узбекских детей, российских детей, афганских детей. Свои дети мрут э, в Туркменистане, дети Туркменистана. Э, Вот, Алишера дети без отца остались. Просто позвони, поддержи, просто скажи, разберемся, пойди с отцом поговори, с тем поговори. Почему людей воруете? Мы же не, не воры, мы же не убийцы. Почему людей, почему общественность не знает, почему это? Она не будет разбираться. Она, используя, почему я говорю мошенничество? Во-первых, они бизнес делают там, на, на этом фонде папином. А, деньги воруют. Ладно, это а она, у нее есть доля, кон- контролирует. Аэропорта контролируют, еще какие-то доли есть, а оттуда и деньги приносят. О, Весь Туркменистан поделен между отцом, сыном и дочкой. Теперь что она делает? Она использует наши все имущества, самолеты, вертолеты, э, до должности, э, весь, вся власть ее обслуживает, она ездит в Узбекистан, в Китай и ведет переговоры от имени государства. Кто ей дал право? Почему ее не посадили? Где полиция? Где МХМ? Где прокуратура? Почему не возбудили уголовное дело? Никто. Почему так происходит? Потому что мы молчим. У нас населения, у нас народа нету. Теперь вот говорят, я туркмен, я Туркменистан, флаг берут, берут. Да ты флаг, когда поднимаешь, ты Аркадага прославляешь. Где туркменский народ? Где? Дövletjan этот, который э, чемпион, очень рад, что он чемпион. Выступает, побеждает, вот, где он, в Техасе или э, в этом, э, М- э, не Майами, где это казино. Там э, выступает, боролся, победил э, Arkadag şöhrat. Боевым искусством занимаешься. О, ты себя защитить можешь? Причем тут он? Причем ты начинаешь, извини меня, э, заниматься жоп, жополизством? Акыш Сапаров. Э, Аркад, про, с Аркадагом выступает, поет. Мы выступили, и Давлетчану объяснили, и этому объяснили. Они остановились. Мы реакцию дали. Почему только мы даем, активисты, реакцию? Почему наш народ не дает? Почему этих э, ýallaklary, вот этих вот, которые ходят, облизывают власть, про Аркадаг песни поют, почему на свадьбу приглашают? Их, их ýigrenmeli şol adamlary. Почему их ненавидят? Почему, почему не ненавидят? Почему их наоборот, они на телевидении выступают с Аркадагом, песни, наоборот их пригла- э, приглашают и еще хвалятся этим. У нас в голове матрица неправильная. Надо ее поправить. Поэтому, когда я выступал в 2020 году, я говорил, мне в Туркмении говорили, ты в сказке живешь. Я им объяснил, я реально живу. Поверьте, я работаю реально. Мне реально платят зарплату. Я реально зарабатываю деньги, я реально по реальным законам живу. Реально все происходит. У вас законы нереальные, президент нереальный, э, национальный лидер нереальный. У вас жизнь нереальная. Вы как будто делаете, что работаете, и- а другой как будто делает, что вам платит 100 долларов в месяц. Вы живете в какой-то неправильной сказке. Вы живете в сказке, вот в этой неправильной. И, и в сказке, которая самой худшей сказки. Хуже уже не бывает сказки. Потому что если в сказке есть döw, ýaňky, э, шайтан, вот у вас и шайтан, и döw есть, который вас кушает. Каждый год, пардон, каждый месяц 150 человек умирает в Туркменистане от этого режима. Кто-то в аварию попадает, потому что дороги не сделали. Кого-то током ударит, потому что никто не смотрит за проводами. Кто-то себя повесил, потому что не может уже жить, не может заработать, работы нету, вариантов нету само, самореализоваться. Кто-то уехал за границу, работает как шаг, держит социальный вопрос, решает Туркменистан, отправляет деньги своей семье. Семья финансирует Туркменистан, он там в аварию попадает, умирает, заболел, еще что-то. И вот таких случаев много. В месяц минимум 150. Это я минимально взял. То есть сегодня из-за режима умирают в месяц 150 человек. Если так взять, э, на 30 дней в день 5 человек умирает. Мы боимся выйти вперед, потому что, возможно, убьют там 5-100 человек. Возможно, меня убьют. Но мы боимся. Но в то же время, biz oduň içinde 150 adam aýda ölýär. Вот я не понимаю, вот э, логики нету, какая-то матрица неправильная. Или Туркменистан живет по законам другой планеты. Не понимать, что молчать, если будут, то их все равно убьют. Весь мир живет по-другому. Или они уже улетели в какую-то э, космическую э, э, стратосферу, которая, ну, как бы даже мир не знает, где это. Это, ну, невозможно уже так быть. Смотрите, вот я вам скажу простой пример. Интеллигенция Туркменистана, где она? Где эта интеллигенция? Вы думаете, ее нету? Есть. Спрятались. То есть гнилая. То есть в Европе, я вот слышу, в Европе один там профессор, другой математик, другой э, в ООНе работает, третий там доктор наук в Америке. Это же интеллигенция. Техническая, там, я не знаю, э, административная, я не знаю. Интеллигенция. Где они? Почему они э, о своей стране не думают? Почему э, они о своих родственниках не думают? Почему они хотят справедливости в своей стране? Syçanjyk ýaly ýatyp Где, ладно, интеллигенция, где эм, э, артисты, писатели, э, поэты Туркменистана? Где они? Только Аквел Сапар aga пишет что-то. Остальные где? Почему не пишут о сегодняшней трагедии? Это же трагедия, э, трагедия мира, это не только Туркменистана. То, что в Туркменистане творится. Где? Нету. Режиссеры, кинематографы. Где нету? Кто выходит? Активист выходит. Активист говорит. Другого нету. Вот объясните мне это, пожалуйста. Я не понимаю, где остальные люди? Hemmesi çärede. Ony gaty dogry belläp geçdim. Çärede Arkadag şöhrat gije gündiz gul ýaly bolup işlemeli, Arkadagy saklamaly. Sebäbi biz daşary ýurtda işläp Türkmenistana pul ugradyp biz Türkmenistanyň içiniň diktator sistemasyny ýa saklaýas. Näme üçin? Biz inwestor şoň. Biz Türkmenistana pul ugradýas. Seň maşgalaň alýar, maşgalaň jaý gurýar, jaý guranda ýaňky gurluşyk materiallary alýar, o ýerden biznesmen pul gazanýar, o ýerine gelip MHM polis talap gidýär, salyk turugy talap gidýär. Ol ýaňky režimiň ýaňky adamlaryny ekleýär. Sen maşyn alýaň, olam bir biznesmen neme edýär ýa-da hökümediň adamy ýa-da bir neme, sen gara döwlediň içindäki sosial problemalary çözýäň. Ine. Diýersiň, Brada, biz näme pul ugratmalymy, näme edeli Türkmenistan? Ugradyň, ugratma diýemok. Ýöne häzir Türkmenistan oduň içindeka maşyn almak, jaý gurmak gerekmi şol? Goý puly gapdalynda. Häzir birinji bilen biz ýurdy düzetmeli. Ýurt düzelen soň jip al, näme al, sen seniň ýakaňdan tutjak ýok. Baýa, mümkinçilikler dörär. Seň ýaňky sowujak, gazanjak pullaryň bir gezekde Türkmenistanda mümkinçilikler açylýar. Daşynda gulçulykda bolman içinde sen arkaýyn işläp bilýäň. Baý bolup, firmalar açyp, eksportlar edip, Türkmenistana eksport etmäne zat köp. Näme üçin biz şony edemzok? Näme üçin biz gulçulykda dollaryň yzyndan kowlap, Türkmenistana iberip, Türkmenistanyň diktator režiminiň inwestory bolup ýörüs? Ine şony maňa düşündiriň. Sag boluň. Salowmalikim hemmäňize. Waleýkim essalam. Aýdyberiň Tingo. Salowmalikim. Siz ors dilinde efir alyp barýaňyz, gaty dogry edýäňiz. Iňlis dilinde-de efir alyp barýaňyz, gaty dogry edýäňiz. Ýöne türkmen dilinde efir alyp baraýmaň siz sebäbi mynasyp däl türkmen dilinde efir alyp barmaga. Leon, Gynansagam. Leon brat. Şu Assalamualeýkum zat diýip girdiň. Seň Türkmenistanyň konstitusiýasyny kim ýazdy biraz şony aýtsaň maňa. Sen Türkmenistanyň konstitusiýasy barada gürlemäge-de mynasyp däl hiçiňizem. Sebäbi Men özüm gowy bilýän ony gürlemäge mynasyp mynasyp däl Gaty seň gowy sen. soragyňa prosta jogap Gaty ber gowy dos. sen. Sebäbi Я считаю, что Türkmenistanyň сейчас мы просто konstitusiýasyny diňe потратим içinde время. gelip Мы gürlärsiň. приняли его Daşynda мнение, мы его благодарим. Я Türkmenistanyň думаю, что лучше вам удалить, Türkmenistan потому что мы barada не сможем gürlejek поговорить bolaň о том, içinde что gelip gürle. нужно. Не Daşynda не bärde Диана pyrpyr дай et. послушаем её. Ну, Просто пожалуйста. человека логика очень интересна, как он разговаривает, в Ты принципе, как он знаешь, они как прям вечером с поздно человеком. открывают эфиры. Они открывают эфиры про активистов. Такую грязь здесь делать, мне кажется, правильно сделали, что удалили. Таких людей не надо брать, которые Ну, я провокацией просто считаю, занимаются. что вот он сказал, что мы, мы нас опяли, это его мнение, ну все, я согласна хорошо с его мнением, я его мнение уважаю, дальше что? Вот, ну, это бессмысленно. Если мы сейчас это время можем потратить на обсуждение вопросов, вот у меня, например, э, есть вопрос к Мурат Клычевичу, Э, Знаете ли вы хоть один механизм, как связаться а, с президентом и с его отцом, допустим, и с благотворительным фондом в Туркменистане? Вот э, какой-то механизм работает, чтобы до них достучаться, написать им письмо. Вот, допустим, омбудсмену Туркменистана, может быть, вы даже знаете, да, а, написать вы можете только через МИД если вы в курсе, ну, скорее всего, в курсе. То есть у омбудсмена Туркменистана нет почты, а к ней можно попасть, вот мы сейчас сделали Зариной, только через факс. То есть факс это, эм, то есть она нам не сможет ответить, как вы понимаете, да, факс же отправляется там с какого-то определенного места, а почту мы можем написать только через МИД. А вот знаете ли вы какие-то механизмы и инструменты, чтобы донести народу свою э, позицию именно до властей Туркменистана? Да, знаю. И сейчас вернусь к этому. Я сейчас по поводу этого парня а, два слова скажу. Я а, очень много говорю в эфире, вы меня извините, потому что а, я модератор, имею право. Мы рады послушать. Да. Смотрите, Нужно набираться опыта. Смотрите, Нужно набираться а, опыта. Вот этот парень сейчас сказал такую вещь. Он, естественно, а, обозлен ситуацией, что вот э, туркменский народ везде опозорен, э, друг друга боятся, друг друга ненавидят, поверьте. Э, Вот сейчас ситуация начала меняться. Türkmen türkmenden gaçýar. Почему они убегают друг от друга? Когда туркмен о другом говорит, ай, не твою, я Наварайман. То есть у нас, еще мы его не знаем, у нас уже ярлык есть. Почему? Потому что мы все, blessés, как говорят французы, мы все пострадавшие. Друг от друга, от режима. Режим нас со- за- за- занес в такое стойло, да, где мы друг друга кушать начали. Потому что нам больше нечего, дел, э, нечего кушать. То есть, э, поэтому я не обвиняю таких людей. Единственное, я хочу одно сказать. Какой бы ни был туркменский народ, gorkak, э, jogapkärsiz, э, или еще какой-то, nejis, плохой, мошенник, это, это наш народ. Не забывайте это. И мы должны все сделать, чтобы он поменялся. Поэтому, э, если мы увидим какого-то мошенника или какого-то вот, который сейчас вышел, это не значит, что он плохой. Это значит, ситуация вокруг него так обострилась, что он таким стал. Мы должны это поменять. Если мы сейчас будем народ ругать, да вы никто, да вы это, да вы в это, мы никогда их не поднимем. Обратите внимание на евреев. Когда э, в еврейской семье мальчик плохо развит физически, умственно, его гладят по голове и говорят, ты самый лучший. Его кормят хорошо, за ним все смотрят, за ним наблюдают. Посмотрите еврейскую мать и еврейского ребенка. Она за ним пыль сдувает с него. Посмотрите на туркменского ребенка. С детства его бьют, ругают, унижают, все делают, не лезь, ты кто такой? Там это... И он вырастает такой же. Когда вот кто-то приходит, он недоволен, он э, сразу как бы его не воспринимает, он начинает на него плеваться и так далее, и так далее. Ну, слова какие-то говорят. Мы должны это все поменять. Поэтому сейчас я очень рассчитываю на тех людей, которые за границей, 45% э, часть населения, они нахватались, научились, восприняли, впитали в себя очень много хорошего других народов, европейских, российских, турецких, американских. Я очень надеюсь, что они вот это все, вот это все, что они увидели, научились, поменяли свои характеры, Вот это влияние они сделают на народ, и мы поддержим народ. Мы не должны никогда не унижать наш народ. Как евреи, мы должны только его благодарить, показывать дорогу. Нет-нет, гладить по голове 10 раз в одну сторону, один раз в другую сторону. Но никогда его не унижать, потому что это мы. Это мы и есть народ. Мы ничем не отличаемся от этого парня, который пришел. Если так посмотреть, может быть, он наш родственник данный. Мы не знаем. Поэтому, если мы хотим быть дружный один народ, мы должны работать над проблемами и должны их лечить, то есть их работать над ним и их убирать. Другого варианта нет. Мы должны быть среди народа, внутри них, не снаружи отдельно, а внутри них. Я так думаю, я не знаю, может я ошибаюсь. У кого какое мнение? Потом мы вернемся к механизму. Мурат а вот Кинг Леон и Джерен есть еще одна. Пожалуйста, им не верьте, они очень хорошие провокаты, очень умно поступают, говорят про активистов. У меня все есть записи, которые они разговорные в эфирах, я их хотите вам отправлю публично. Поэтому и таким людям подальше держитесь, Мурат Клычевич. Они провокаторы очень большие. Там и Джерен есть, и Кинг Леон есть. Они только что не говорили про Алишера, про Абдулу, про его жену. Это Ну, просто-напросто, знаете, это больно слышать. Ну, это вот техника есть. Они такие провокаторы приходят, Да. хорошие вещи говорят. Это как Алламрат Рахимов. Пару выступлений делает, историю рассказывает, все, народ собирает и начинает свою пропаганду ФСБшную вести. То есть это то же самое. Это чистая методика МХМ. Поэтому мы таких быстро узнаем. Поверьте, мы МХМ быстро вычисляем, быстро по башке бьем, и они убегают от нас. Поэтому это они внутри Туркменистана герои. А как они выйдут, они как шакалы, их мы ищем везде. Вот На они, медиаплощадках, знаете, везде, они везде. щас- Они сейчас герои, но послезавтра они такими же будут жертвами, понимаете? Вот это они не Они, понимают. они и есть жертвы. Они еще не понимают, что они психологическая жертва уже. Уже Да. психологическая жертва. Ну, естественно, про то, что лечить надо народ, это стопроцентная правда. Лечить, обучать, образовывать, рассказывать. Но и уделять слишком, ну, это моя позиция, вот уделять слишком много времени в эфирах на одно и то же, то есть они же не воспринимают наше мнение там или еще что-то. Я считаю, что надо с уважением относиться к любому мнению. Если он считает, что мы недостойны чего-то, это его мнение. То есть это же не обязательно, что мы такие. Он сказал, все, до свидания, потому что это будет провокация. Дальше мы не сможем переговорить о том, что мы хотели, как и до этого было. Да, согласен. Вот обратите внимание на такую вещь. Смотрите. Вас заперли в одну комнату. Запрещено выходить. И 34 года перед вами телевизор и пропаганда. Arkadaga şöhrat, Türkmenbaşa şöhrat, hormatly Arkadagymyz, Hajy Arkadag, Gahryman Arkadag. Как его только не обзывали, этого идиота, как только не обзывали. И в это же время заходят люди, соседи, вы не можете выходить с этой комнаты. То же самое говорят вам. У вас среда не меняется. 34 года. Через 34 года, если вы выйдете один из этой комнаты, вы как будете воспринимать мир? Только через призму Аркадага, вот этой пропаганды. Поэтому это жертва пропаганды. Мы, вот, допустим, мы свободны, мы в день, я, допустим, за 12 месяцев один раз, наверное, услышу слово Аркадаг, эту пропаганду, когда смотрю в программу, так быстро, быстро, быстро. Поэтому я свободен в мыслях, в движениях, в акциях своих, то есть экшенах. Я свободен в размышлениях, свободно могу общаться. Не обязательно, когда общаешься, кого-то сразу облизывать. Достойно общаюсь, уважаю мнение. Оно может быть против моего мнения нормально. Благодаря этому жизнь интересна. Если бы все бы одно говорили бы, что за интерес жизни? Смысла не было бы жизни. Поэтому есть А Мурат Ильич, логика а мнений, вот есть не логика. То есть они живут в какой-то сказке, матрица неправильная, идет управлять страной, психически больной. И там логики нету, и с ними общаться невозможно. Да, слушаю. Смотрите, я считаю, что вообще у них нету веры в то, что они делают. Да, это лично мое мнение. Почему? А потому что их борьба против даже активистов нас, вот если вы отслеживали линию их поведения, ведь она вся одинаковая, подобная друг другу, агрессирующая, то есть а, как бы э, нету... Вот мы, например, когда ищем новые способы борьбы, да, и хотим и с юмором подойти и оттуда, и отсюда, чтобы донести до народа свою мысль, свое мнение там и так далее, то, что мы считаем правильным. А а они это не считают правильным. Потому что когда человек борется за а, то, что он верит, он использует самые разные методы борьбы. А они не верят в это. Они просто делают то, что им приказывают, и все. Потому что вот эти вот их какие-то оскорбительные высказывания, уничижительные там и так далее, это одна линия поведения, которая легко прослеживается, как вы и сказали, да, мы прослеживаем, знаем, кто из них МХМшник, кто и так далее. Я не думаю, что они верят, я не думаю, что они загрязнены пропагандой, просто это их э, работа, которую они не любят, я так думаю. Вот смотрите, давайте посмотрим статистически, да? В Турции сидят, только в Турции сидят 33 МХМшника в консульстве. Сидят и работают против активистов. Вот сейчас сколько активистов открыли эфир? Два-три. Вот мы открыли. Э, Я не знаю, Нуры открыл, нет. И если кто-то еще открыл, ну, два-три. Вот обратите внимание, три активиста открыли эфир вечером. Они, их 33. Вот они, и каждый имеет где-то 10 аккаунтов. Заходят, пишут всякие, там говорят, никогда лицо не покажут, никогда не скажут. Если скажут, ты голос э, и узнаешь их, то есть они систематически везде, но они нигде лицо не покажут. Поэтому э, 33 МХМшника только в консульстве в Турции работают против нас. Они стараются в личку те, э, связаться, э, сказать, что тоже поддерживают тебя тоже, и узнать твои координаты, э, узнать твой телефон, чтобы завтра отправить туда МХМ или как они нанимают эту вот, э, частное детективное агентство нанимают, находят вас и сразу полиции передают. Частное агентство там турецкое с полицией вместе работают, так они находят людей. То есть э, это есть методика э, по поиску террористов, они используют против гражданских активистов. Против гражданских активистов они используют все инструменты, которые они есть. Оно э, прочитаемое, то есть читаемое, то, что они делают, да, методичка обычная. Она и в России та, и в Туркмении та, и в другом месте. Потому что э, у них один язык, один алгоритм. У них нет другого алгоритма. И активист, когда э, начинает бороться свободно и используя разные инструменты, для них это очень большая проблема. Я говорю, вот собрание проводят и говорят, э, руководители в МХМ ругают своих сотрудников и говорят, вы все 100 человек недостойны одного ДВКшника. И ругает на них. Как вы не можете повлиять? Как вы не можете эфир остановить? Как вы... Ты что лично сделал? Вот ты что? И они вот с каждого спрашивают, ты что лично сделал? Когда Курбанов ведет эфир. Что сделал? Написал что-нибудь? Нет? То есть вот так они спрашивают. То есть это ни к чему не приведет, потому что нас невозможно победить. Мы все сильные. Поэтому Гурбанов Сердар должны понять, им конец. Активисты встали, идут насмерть. Нас всех не убить, нас всех не забрать. Мы поднимем народ. Почему поднимем? Потому что за нами правда. А за кем правда, тот прав. Это аксиома жизни. Если я не прав, скажите. Пишите комментарии. Иншаллах. Это 100%, и э, хвала Всевышнему, мы свободны, да, и э, умеем применять свою свободу против э, именно диктатуры. Я считаю, что у нас сейчас прям идеальная взаимозаменяемость, идеальная структура выстроен, выстроенная, да. А вот мне сейчас нравятся именно методы борьбы, что мы вроде бы и вместе, вроде бы и у каждого свое что-то, да. Ну, Мне кажется, сейчас прям самое время, самое то. И предлагаю гражданам присоединяться. Я вам дам э, информацию из Туркменистана. В Туркменистане все ждут искру. Очень много групп, очень много людей, которые связываются, говорят, как начнется, я, мы с вами. Сегодня я разговаривал э, Ахалский вилаят, я не буду говорить, какие этрапы. Они говорят, этот этрап готов. Мы просто кинемся вперед. Это Бахарден, Гёктепе, это э, этрап э, Яшлык, это этрап э, ближайшие э, села и города э, к Ашхабаду. Они готовы. Э, мы этого ждали пять лет. Сейчас Мы должны на весь мир объявить, что это не какие-то террористы, это народ хочет смену власти. Он устал от диктатуры. То, что в Туркмении диктатура, никому объяснять не надо. Весь мир знает. Посмотрите последний доклад американ, американцев, Соединенных Штатов Америки. Там все написано. Посмотрите любой доклад ООН. Посмотрите любой доклад правозащитных организаций. Там все описано в Туркмении. И это благодаря активистам, журналистам, благодаря людям, которые ежедневно работают. Поэтому, если народ станет против этого режима, он имеет право любой способ использовать, чтобы от него избавиться. Потому что это бандиты, которые захватили власть, миллиардеры, которые убивают, воруют людей, все, что угодно делают. Мы не можем с цветочками и с розами их победить. Мы можем только количеством их победить. А уже народ э, какое а, оружие против них предпримет? Массовость или у них отнимет танки и пойдет танками на них, мы не можем контролировать. Это уже народ решает. И народ, как говорится, а, в, а, в это Jarnama, Adam haklaryny goraýan Jarnama, там написано, любой народ имеет право использовать любой метод или любое э, оружие или любую, э, любую схему для своей свободы, для достижения своей свободы. Если кто-то захватил у них свободу, он умеет использовать все, что он сможет использовать для достижения своей свободы. Поэтому мы первое попросим международной организации. Мы сделали огромный шаг, объявили импичмент от имени народа. Это огромный шаг. Это в истории Туркмении не было. Это в истории Центральной Азии не было. Это в истории Европы не было. Это в истории Америки не было. Это в истории нигде не было. Это только туркмены смогли сделать. Мы уже gaýratly народ. Мы уже народ, который вот-вот придет к финишу. Поэтому нам остался последний шаг. И этот последний шаг скоро будет. Şonuň üçin metjitlere gatnap başlamaly. Biz her bäşinji gün juma namazyna barmaly, perekliçka etmeli, kim bar, kim ýok şo ýerde. Birek-birimizi tanyşmaly. Biz birek-birimizi gollap başlamaly şo ýerde. Onsoň adamlar öňe çykar. Ýaşlar, ulular, kiçiler, ortalar hemmesi öňe çykar. Şolary gollamaly. Wsýo. Köşgüň öňüne gidip şolary gollamaly. Köşgüň öňüne barybam bir aý ýatmaly şo ýerde. Täze hökümet güýç alýança, täze prezident saýlanynça. Şo ýerde bir aý ýatmaly. Şo ýerde size tansam gurnap bererler. Şo ýerde size naharam getirerler. Şo ýerde size gostinisa-da bererler. Hemme zat halk eder size. Arkaýyn boluň. Şular ýaly biz depgini görkezmeli. Biz täze emele gelýän hökümeti goramaly. Sebäbi halkyň hökümeti. Biz täze prezidenti goramaly. Sebäbi halk bolup saýlar. Kimi saýlasaňyz şony saýlaň. Ýöne saýlaň. Gyrada durmaň 34 ýyl ýaly. Saýlaly şu gezek. Hany Bir sorag bar. Aýdyň hany. Ýöne temadan daşyna çykmagym mümkin ili wapşe tema gabat gelmezligi mümkin. Mysal üçin aýdaly, şu wagt Gurbangulyny Serdary aýyrdyk diýeli. Indi men köp pikirlenýän, prosta mysal üçin ony aýyrdyk bir geldi diýeli. Biziň hemmämiz bilýäs, şu wagt hökümetdäki oturan adamlar, ministrler, zatlar hemmesi Gurbangula ýakyn adamlar. Prezidente saýlanjak adamlar, mysal üçin, pikir aýdaly, Balkandan, Lebapdan, haýsam bolsa bir welaýatlardan aldyk diýeli, şoňa ýakyn adamlar çekilmezligi hakynda ýa-da şo adamlaryň uje familiýasy, ady prezidentlik nemesine çykmazlygy hak çykmazlygy üçin näme edilip biler? Näme üçin sen ol näme üçin blokirowat etjek? Çyksyn. Onuň näme abraýy bar? Aýdan. Ýok diýjek bolýanym meň şo prezidente ýakyn bolsa etjek bolsa ol ýene şo şoň nemesini alyp gider. Ýok alyp gider welin ol nähili utsun saýlawlary? Şony Ýok diýjek bolýan zadym agam diýjek bolýan zadym ştob halk zat biler ýanak diýjek bolýan da ştob şol adamlar uje prezident saýlawyna çykmaz ýanak. Seret eger bir bir gezek daşyndan halk Gurban bilen Serdary aýryp bilýän bolsa, diňe bir adam däl, ataly-ogul iki sany wezipäni aýryp bilýän bolsa, prezidentiň ýanyndaky bolsun, beýlekini bolsun, derrew aýrar. Açyk saýlawlar bolmaly, saýlawlar hany gatnaşsyn, men hany göreýin. Men saňa aýdaýyn, şolara garşy Diana 100% alar. Şolara garşy Nury 100% alar. Şolara garşy Talyp 100% alar. Şolara garşy ine sen 100% alarsyň. Näme üçin? Seň Adam tanap başlady seni, adamlar tanap başlady, sen eýýäm öz propagandaňy ýöredip başladyň. Olar gorkuşyp otyr-a-how. Onsoň olar öňe çykaýsalar. Olaryň kezzapdygy belli-ä how. Ýa näbellimi? Ýa şolaryň bilen işleýän, şolar wzýatka beren çykyp aýdar-da, sen-ow nämä çykdyň sen kezzap-a, menden pul aldyň diýip. Boldy. Prosta ýadymda düşýär-de. Derrew baýdagy ýatýar. Sen pikir etme. Haçan-da azat metbugat, azat demokratiýa bolsa, Moşennikler, garaňkyda içinde işläp professional bolup giden moşennikler, olar prožektor üstüne gelýärler, ýanýarlar olar derrew. Düşündim Öňe abi. Indi çykmaz ýaly diýjek bolýarlar. bolýan zadym meňki nämeden gitdi. Mysal üçin Gurbanguly Berdimuhamedow ýaňy prezidentlige saýlanan wagty myş-myş hemmämiz uje birinji saýlawyndan soň hemmämiz eşitdik myş-myş ogly geljekden prezidentlige. Hiç kim ynanmady-da indi diýjek bolýan zadym. I boldam şo. Indi şon ýaly zat gaýdyp gelmez ýaly. Gurbanguly Berdimuhamedow ýöne ýerden gaçanok. Gurbanguly Berdimuhamedow näme? Prosta meň pikirim boýunça Kaput häzir Kerimem geläýjek ýalyna indi. Kerim geler eger hiç zat etmesek. Seret Rossiýaň hökümedi bilen gürleşilip, Žadan Hramow posrednik bolup, Raşid Meredow posrednik bolup, oňa rugsat berildi Türkmenbaşyny öldürmäne. Bolmasa Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenbaşyň elini syrtyny ýalap ýören adam näme prezident bolarmy? Elbetde ýok. Näme Türkmenbaşyň ogly ýokmy? Elbetde bar. Ol ýaňky Žadan hanyň ýanyna barýa, aýdýa, maňa türmeden ine öňki işleşik ýoldaşlarym haýyş edýä meni bizi boşadyň diýip. Žadan Hram şeýle diýýär, Sen şolary boşatsaň, seň işiňi görerler. Sen indi prezident boljak bolsaň, şolary ýok etmeli. O näme diýýär? Akmyrat Rejepowy, o ýerde şu kim kabinet ministrde işlän bolsa, türmede diri bolup oturan bolsa, hemmesine komanda berýär, ýok ediň diýip. Ýok edýärler olary. Şeýdip ol arassalaýar öňüni. Şeýdip Rossiýadan dabro alýada Gurbangulyny ýagny birinji Gurba nemäni Nyýazow öldürýär. Aw berip, Nyýazowyň agzyndan gan gelip başlaýar. Gan gelse znaçit aw berildi, sud edilýär. Şonam gorkup ýanyna ol Talyp gowy düşündirip geçdi şony. Talyp jikme-jik düşündirdi, nähili öldürildi Nyýazow. Nähili Gurbanguly öldürdi. Öldürýär. Onsoň ýaňky öldürensoň ýaňky Owadandepeden öňki wise-premýer ministre hat ýazýar muňa. Bizem goýber gaýrat edip. Onsoň Žadan Hramov aýdýar, şolary goýberdiň, seň işiň göreler. Sen eger-de diktator bolup ýa-da şu wlast, ýaňky hökümediň başynda köp ýyl durjak bolsaň, şolary ýok etmeli. O näme edýär, komanda berýär, ýok ediň. Ýok etdiler. Ýanyndaky bile ýaňky Türkmenbaşyny öldüren adamlar, Akmyrat Rejepow, MHM-iň polisiň başlyklarynam tutup ýok edýär soň. Yzynda ýaňky sled galmaz ýaly. Ine sen taryhy okan bolsaň, haçanda çingizitleriň, ýagny Çingiz hanyň tohumyndan biri ölen ýagdaýynda bular näme edýär? Alýar, ýagny şoň jesedini alýarlar. On bäş adam gidýär çukur gazmana. Iki-üç sany serkerde gidýär, başga adam gidenok. Olar bir nokada çenli ýaňky adamlary ýollaýar, ondan soň çöle gidýärler şolar. On bäş sany adam ýaňky soldatlar i iki-üç sany serkerde. Ýa serkerde başlylar. Şolar gidýär. Şony ýaňky Çingiz hanyň ýaňky ýegenini, agtygynymy, oglunymy, gyzynymy gowy geýindirýärler, gyzyl şaý-sepler sebäbi serkerde-dä ol, güýçli. Çukur gazyp gömýärler. Şu çukur gazyp gömenden soň, ýaňky şony goýandan soň, olar ýaňky soldatlaram atýarlar. Ine şo çukuryna gömýärler şolaryň hemmesini. Üstündenem atlar goýberýärler. Ýagny şo zatlar depelenip şo toçka tapylmaz ýaly. Näme üçin? Sebäbi parahorlar gelip gije gazyp hemme şaý-seplerini gyzyllaryny alyp bilýärler. Şeýdip adamlary ýitirýärler. Näme üçin edýärler? Swidetel bolmaz ýaly. Ine şu ýaly bir hökümetden beýleki basyp alanda kim bilen basyp alan bolsa şolary ýok edäýmeli. Bile işlemeliler. Ýarym ýyla galman ýok edäýmeli. Ine şuňa-da diktator shema diýilýär. Biz birini öldürip gelemzog-a, biz gaýdyp banditleri tutup, ýaňky netije nämä getirýäs? Jenaýata getirýäs we açyk saýlawlary aýdýas. Islendik adam bolup biler. Sen bolup bilersiň. Üç adam ýygnandymy partiýa açyp biler. Şo partiýaň adyndan saýlawlara ýaňky gatnaşyp biler. Ýüz adam bolsun kandidat, 200 adam bolsun tapawudy ýok. Saýlap seçilip gidip otyr. Gaty çalt ýagdaýda. Şonuň üçin ol seň gorkuşyň ine Gurbangulyň ýanyndaky adamlar birden basyp alaýmasyn. nemäni, olar diňe ganly basmalar biler, biz bilen açyk efirlerde, Türkmenistanyň içinde teledebatda ýa-da köçelerde halk bilen gürleşip, göreşmekde bizi ýeňip bilmeýär, biz alýas olary. Olarda logika-da ýok, olarda taryh ýok, ideýa ýok. Biz olary alýas derrew. Şonuň üçin olar öňe geçip bilmäne, geçmäne mümkinçilikleri ýok, olaryň zehinligi ýok, olaryň tejribesi ýok. Olar obyçnyý korrupsioner. Garaňkyda shema edip, halkyň puluny ogurlan ýören adamlar. Biziň şol ýaly tejribämiz ýok, ýagny garaňkyda pul ogurlamak tejribämiz ýok, ýagny hökümetde işläp göremzok. Ýöne halk bilen gürleşip, halkyň içinde ideýa pikirlerimizi alyp goldaw almaga biziň uly tejribämiz bar. Ine tapawut. Olarda şo tejribe ýok. Olar öňe çykaýsa, ýüzüne basjaklar bar. Kim şolara wzýatka beren bolsa ýüzüne basar. Sen ýene-de korrupsiýa getirjek bolýaňmy diýip. Indi halk geçirmeýär bu zatlary, düşýäňmi? Sebäbi biz gaty kösendik. 34 ýyllap biziň pulumyzy ogurladylar, olam hiç, bizi gulçulyga saldylar. Biz daşary ýurtda-da gul bolup galdyk. Adamyň şeýle bir gahary gelýär. Açyk azatlyk berseň, indi goýbermeýär şu azatlygy. Sebäbi gulçulyga gaýdyp giresi gelmez. Ine şeýle. Jogap beribildimmi soraga? Hawa. Okey, diňe men gürläp durun, bizde sen myhman, başga myhmanlar barmy? Muhammet Düýeji geldi, alsaňyz, Myrat Gylyçowiç. Muhammet Düýejini alarys, alybam elimiz bilenem saklarys, Göterer, kömek eder. Olam biraz gürleşin siz biraz dynjyň da. Muhammet Düýeji Myrat Gurbanow dynç almana goýanok. Gije güniz jaň edip, gulagyndan tutup syýasata getirýär. Hawa. Gulagyndan tutup syýasata getirýär. Gitjek ýerimiz ýok. Men Düýejiden, ine Gurbandan basyl bilmedim, Düýejiden basyldym. Muhammet aga hoş geldiňiz, salowmaleýkim. Salam salam eşitýäňmi? Eşitýän eşitýän aýdyber. Salam. Myrat aga sen maňa gün bereňak-ow. Aýdyber hany men näme gün berem? Men sana Arma-da arma Men-ä işden gelip ýörün bar boluň. Ýok biziň aktiwistlerimiz günümize goýanak. Men-ä şu gün sögüşmelem boldum bir bir küştana bilen. Gyssa berýärler bura. Ýok bular konkretno işleýärler tüweleme. Hawa, hawa. Diana bar, Zarina bar. Şu gyzlar ýanyndaky o Lala bar, ýene-de bir topar gyzlar bar. Gaty, gaty begenýän-dä. Şul uçuklaryny görüp şeýle bir şat bolýan. Ýeke däl ekeni-ow. Hawa, gyzlar öň planda işleýärler. Molodcy. Ýo, men öňünçä biraz neme nedowolstwiýa belli etdim. Soň aýtdym, begenýän diýdim, neme etmäň diýdim. Ýöne känem gyssabermäň, onsoň gaçmaly bolaryn diýdim. Şun ýalak halkymyz bolsa onsoň hiç wagt diktator emele gelmeýär. Biz ä tapawutymyz beýleki öňki oppozisiýa diýen prawozaşitnyý diýip diňe hökümete ýakyn bolup hemme syýasy situasiýany şolaň üsti bilen kontrol edip oturan oppozisiýadan biziň tapawutymyz şundan ybarat. Biz halky aýaga galdyrdyk. Biz täze adamlary öňe çykardyk. Biz kanun bilen göreşmäni däbe saldyk. Bikanun ýol bilen däl, kanun bilen. Bize esasy zat ýurdumyzyň düzelmegi. Ýurdumyzda kanunçylygyň berkarar bolmagy. Dünýäň tejribasyny öz ýurdumyzda ornaşdyrmagymyzdan ybarat. Biz ýurdumyzda korrupsiýa bolman, hökümetiň içindäki işleýän adamla dostoýnyý işläp, halkyň öňünde abraýly bolup, begenip ýaşany gerek. Eger biz hökümetiň içindäki adamlara dostoýny aýlyk tölemesek, ýagny bar bikanun iş et diýip rugsat berdigimiz. Şol üçin hem biziň halkymyz şu günki gün kösenýär. Bize jaýla gerekge? Bize näme gerek? Bize ýurduň içinde adamlar dostoýny işläp, dostoýny aýlyk alyp, öz gazanýan pullaryna jaýlaryny gurmak gerek. Näçe biznes össe, adamlaň gazanjy giň, köp bolsa, şonça-da ýurduň içinde täze binalar gurulýar, täze biznesmenler, baýlar döreýär we şolaň pulunyň hasabyna-da ýurt ösýär. A bu haramzadalar bolsa diňe ogurlamak üçin biziň neftimiň, gazyň hem pagtaň. Halkyň ekýän, zähmet çekip ekýän hasylyny bular şolardan mugt bahasyna alyp, dollara satyp, şoň pulundan özleri keýp edip, başga döwletlere diýen zatlaryny edip, wzýatka berip özlerini saklap ýör. Biz şulaň garşysynda göreşýäs. Şol üçin biziň göreşimiz dogry, hakykat ýoldan barýar. Biziň hiç kim bilen duşmançylygymyz ýok ýurduň içinde biziň bir duşmanymyz bar. Ä bir maşgala tohum ýurdy bilkastlaýyn talap oturanlar. Şulardan biz ýurt dyndarsak halkymyz eýýäm näme etjegini bilýärler. Şol üçin biz eger şu üýtgeşligi geçirsek hökümetiň içindäki işleýän adamlary birinjiden biz halas etdigimiz. Birinjiden polisiýa işgärlerini halas etdigimiz, KNB-iň işgärlerini halas etdigimiz, prokurorlary halas etdigimiz, pograniçnikleri halas Sesiňiz kesildi Muhammet aga. Öz imanyndan çykmaly. Sakgally adamlary görüp getirip zor bilen arak içirmeli. Ä şolaň edip ýören zat. Şu haýsy bir wejdana zada gabat gelýän zat. Doktorlar keselli gözüniň öňünde ölýänçä saklap pul bermesele saklaýanlar şony. Şu haýsy bir doktor şu zady etmeli. Ýöne biziňkiler gynansagam etýänler şony. Biz şulary dyndarjak bolýas şu zatlardan. Bi zady biz o ýok zady aýdamzok. Dünýäň tejribesi bar, ösen ýurtlaryň hemmesinde şu zatlar bolan. Görüp ýörük, biz şo bilen ýaşap ýörük. Edip bolmaýan zat däl-ä, muňa akyl gerekkä. Muňa diňe ýaňky diýen zatlarymyzy etmeli. Şu haramzadany aýyrmaly, halky ýurda eýe çykarmaly, ýerleri daýhanlara bermeli, hökümet halkyň iş işleýänleň aýlyklaryny şeýle bir galdyrmaly, begenip gezer bikanun işlemer ýanak etmeli. Dünýäň kanunlaryny kabul etmeli, adam hukuklary deklarasiýasyna hormat goýar ýanak etmeli, metbugat azatlygy giňden Ýaýratmaly, azat saýlawlar geçirmeli. Boldy, başga hiç zat gerekgä. Biri gelip ogurlygam etjek bolsa onsoň halk ogurlyk etdirme. Dogry. Hiç bir kynçylygy ýok. Muňa akyl hem gerekdä. Onsoň ýurdy nähili ösdürmekleri dünýäň bar tejribesyny spesialistler bar, getirip ýurdy şolaň berýän maslahatlary bilen içinden öz ýurdumyza laýyk gelýänini saýlap-da ýurdumyzy ösdürip oturmaly. Dogry. Boldy Myrat aga men başga näme. Gaty dogry diýýäň. Inşallah ederis Muhammet aga. Indi biz häzir bir nokada geldik-de Muhammet aga. Üns ber. Ha. 5 ýylda biz halka her hili ýagdaýda düşündirdik ýagdaýlary. Ýagny şu režimiň, şul Gurbanguly Berdimuhamedowyň moşennikdigini subut etdik. Şul adamyň Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlap, öz gurluşyk biznesine diýip gezip ýörenini düşündirdik. Şul adam diňe türkmen halkyna genosid edýär, agyr gününe salýar diýip düşündirdik. Biz köp zat düşündirdik. Halk başda ynanmady. Soň ýuwaş-ýuwaş şu halkyň her bir maşgalasyna degip başlady, maşgalalar bozulyp başlady. Gulçulyga girdiler, daşyna girip gulçulyga girdiler. Hiç gowulaşanok-da. Aý, gowulaşar, bulam ömürlik däl. Hawa, ömürlik däl, ine, Gurbanguly Berdimuhamedow on dört ýyllap biziň ganymyzy içip gezdi. Indi gitdi, milli lider ogluna belle, ogluny prezident edip, ogluna milli lider belledip, milli lider, milli lider çykardy. Ine, näme etdi? Gy, ogly ýaňky tormoz bolup galdy, Robokop hiç zada düşünenok, gyzyny getirdi. Indi gyzyny ýuwaş-ýuwaş syýasata salyp, ýaňky Hytaýa äkidip görkezdi, Hytaýyň başlygyna indi şu gyzymy goýjak bolýan, nähili pikir edýäň? Sebäbi şul adam ýallak, gorkak. Putinden rugsat alyp, ýaňky Serdary bellemän rugsat aldy, Putiniň aşagynda bolansoň. Indi Putin gowşady welin, Erdoganyň aşagyna girip gördi. Erdoganam ýaňky ýallaklary gowy görmänsoň, indi Hytaýyň aşagyna girip başlady. Indi şoň bilen ýaňky öz gyzyny sygynsawat edýär. Men şu mejlisiň nemesini goýsam, birden bütin dünýäde maňa naýezd etseler, meni bir goragyn, sebäbi men sen ýaly diktator, goragyn, mende-de şu bir sistema, ýöne sizde kommunistik partiýa bolsa, mende milli liderçilik. Şeýdip bul garaz gollaglar alýar hemme ýerde. Munuň hemme geçirýän Türkmenistandaky on bilen birleşikde märekeleri, çäreleri diňe öz režimini, özüni öwdürmek üçin we özüni likwidnost bermek üçin etdirýär. Ýagny. özüniň hümmedini galdyrmak üçin. Halk, Türkmenistan, Türkmenistanyň ýagdaýy, adamlar ölüp dur, çagalar bazarlarda taçka süýräp ýör, işleri ýok. Şol ýaly kezzap, şol ýaly binamys, biwyždansyz gyzyna serediň. Ýaňky fondda çagalara, ýaňky hassalara kömek etmeli adam, ine Türkmenistanyň içinde bir topar hassalar bar. Wi TikTok açyp görseň, adamlar prezidente-de ýüzlenip gördi, hemmelere ýüzlenip gördi, kömek ýok. Çagajyklar bilen inwalid bolup ýatyrlar. Efire inwalidler gelip bizden kömek soraýarlar. Näme etmeli diýip. Çagalary bar, işläbilenoklar. Şolara kömek etmän. Bul aýal maşgala biziň ýaňky mülkümizi ulanyp, biziň ýaňky pullarymyzy, biziň biziň pulumyza alnan zatlary ulanyp, başga döwletlere gidip öz kandidaturasyny ýaňky reklama edip başlady. Bu nämäň alamaty? Şuny ýa mejlis edýär, ýa MID-iň başlygy edip goýýar. Hökümedi doly eline aldy bolýar. Häzirem aldy, ýöne berkidýär sebäbi aktiwistler bulary gyzyp başlady. Biz Serdary ynamdan gaçyryp aýyrdyk welin, gyzyny aktiwnostdan sokdy, gorkup başlady. Halk maslahaty geçirmejek bolýar, geçirjek bolýar şo ýerde täze bir zatlar kabul etjek bolýar sebäbi gowşap başlaýar gördi. Ine Gurbanguly, halk bilen işem ýok, diňe nähili kreslany saklamak, nähili hökümedi saklamak öz özi bilen ýa öz kreslosyny saklamak diňe şoň bilen işi başga zat bilen işi ýok biz bolsa döwlet ba ine ombusmen ba ine döwletde ynsaply adamlar bar halka kömek ederler biz şolara ýüzleneris hökümede bize kömek ederler diýip biz bir ýaňky fantaziýada gezip ýörüs-dä biz ine şu Oraya zat ýok. Kömeginden geçdikbaý bara şu mysal üçin ol arada Balkanda bir ýerine suw alla Nohury, Gerkezi bir watan habarlaryny görkezip zat edip adamlar bilse görse etse tik tokdan görýäler adamlar suw alanlygyny aşagynda ýazýarlar men şo komentariýalaryny okap görýän a bu nirde bolupdyr näme bolupdyr näçe adam ölüpdir Şo ýerde bilýärler tiktokda bilýärler şo zatlarla. Türkmenistanyň içinde mysal üçin Aşgabat ýa Lebap ýa Daşoguz tarap bilenok şo Balkanyň şonýa suw alanlygyny. Ýa-da Lebapda ol arada suw aldy ýer titreme zat boldy no bir iki ýyllyk arasynda. Ol biz bilemzok mysal üçin o taýda onýak zat bolanyny tiktogyň üsti bilen bilinýär. Dogry diýýäň. Kömek kömekden geçdik ho bir watan habarlaryny bir goýup şunýan şunýa biri aýryldy diýip şunýan şunýa biri bikanunçylyk etdi diýip öldürildi diýse zat etse şonýak zatlaram bir haçä bir şony goýsalaram bolýar bilýäňmi şu adamlar biler ýanak görer ýanak eşder ýanak bir soboleznowanie bildirer ýanak bilýäňmi baryp o hökümet o pul ýagdaýda o ejir çekenleň öýleri hakynda bir kömek ondan ondan geçdilerlaý adamlar. Ine, Afganistanda ýer titräpdir-de, maňa danlary iberdiler. Ölümem bar, neme-de bar, Myrat aga. Hökman Türkmenistanda-da şol bolandyr şo zatlar, informasiýa ýok diýýärler-de. Elbetde, Türkmenistanda-da bir şikes ýetirilendir welin, gynansak-da, biziň halkymyz hiç wagt ýaňky hökümede nadežda, ýaňky hökümede umydy bolmansoň, öz problemasyny öz içine alyp gezip ýör. Şu ýaly Türkmenistanda bir zat bolsa, men haýyş edýän hemme türkmenlere derrew wideo alyňda tiktoga goýuň. Hemme ýere ýaýradyň. Biz bileli şo zatlary. Biz bilensoň biz basyşlar ederis. Biz ony tiktokdan alarys, sizden alamzok. Tiktokdan alýarys. Umumy ýaňky mass mediadan alýarys. Şoň üçin suratda Ýaňky nimediň. Neme oglanlar gyzlar ertir işe gitmeli menä gijede ýatmadym. Efiri ýapaýsak näme görýäňiz? Boldy walla. Ýa pikirler ideýaňyz barmy başga başgada bir zatlar aýtmaga. Bolar. Bor Myrat aga hawa gijäň rahat bolsun. Bolýamy? Ýataly. Nesip bolsa ertirem efir ederis. Şu gün türgenleşigim boldy, men ýetişmedim azajyk efire. Ýöne ertirem efir ederis, ýutubam ederis inşallah hem-de tiktok ederis. Biz häzir güýçlenmeli, biz aktiwnostlarymyzy güýçlendirmeli. Men hemme aktiwistlere ýüzlenýän, syýasatçylara, aktiwistlere, geliň hemme güýjümizi taşlalyň häzir şulaý. Şular bara bir stenka ýelmäliň şu ataly-ogly, ataly-ogul gyzyny. Türkmen halkynyň kimdigini görkezeliň şolara. Gaçyp gider ýaly edeliň. Geliň şulaý mäkäm işläliň, inşallah alýas şulary. Justin Bieber hoş geldiňiz. Aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň. Hawa men bir karoçe bir zat aýdaýjakdym meň bir teklibim bardy. Arada talybyň arada talybyň efirinde diýdim boýkot etmeli diýdiňiz hawa. Hawa şo esasy daşardan gelýän pullary. Ondan meň bir neme mysl geldi kelläme. Aýdyň. Ne esasy bara bir garyp gasarlardan hä kim žalowatsa edýän bolsa olardan hiç zat çykmaýar olardan hiç hili hereket bolmaýar. Olar şo neme eşek ýaly işlemek bilen dowam edýär. Esasy kimler şu ýerde uçastow edip Hawa kim žalowatsa etmeýän bolsa şolaň kislorodyny ýapmaly. Olar izbalowatsa edip öwrenende hä. Onnoň neme şolar herekete başlasa onuň realny işler bolar. O beýleki biziň baýlarymyz kapitalistlerimiz herekete başlamasa garyp gasarlardan hiç hili peýda bolup bilmezmika diýen Myrat aga ana şony aýtjakdym. Seň pikiriň erbet däl. Ýöne meniň pikirimçe biz olaryň kislorodyny beklemeli däl. Biz ýöne ine mysal üçin her kim aýtmaly dogan garyndaşyna. Sen gidip hökman köşgüňe bar diýmeli däl. Ýöne sen tygşytly ykdysady ykdysadyýetiňi ýöret diýmeli-dä. Mysal üçin, sen öň 500, 600 ýewro dollar ugradýan bolsaň, häzir 100 ugratmaly. Şoňa ýaşa üç aý. Diýmek, Türkmenistana aýda 150 million dollar gelýär. Aýda. Türkmenler geçirýär. Şol azalar. 30 million dollar gelse, mysal üçin, 30 million dollar bolsa, 5 esse azalýar. Üns ber indi. Bir topar armiýa bar. MHM, polis, sudlar, prokuraturalar, woýennylar. Olaram wzýatka alýarlar-da. Esasy kim Gurbangulyny goldaýar? Prokuratura, gorap dur, MHM, polis. Eger şolaryň girdejisi az bolsa, onda olaryň häkimiň nägiliklerini diňlär. Sebäbi diktaturada eýýäm bular gazanyp bilenok. Eýýäm ýok girdeji. Ýa işinden gitmeli, ýa halka üns bermeli. Halk bilen bolup, täzeden şu sistemany ýykyp, täze aýlyklara geçmeli. Şonuň üçin biz bulary ekonomiçki dawleniýe etmeli. Gaty dogry diýýäň. Ýöne akylly. Oturyp pikirlenmeli, nähili edip bolýar şu zatlary. Bir ýöne posyl-da bir sany bir ugur. Türkmenistana geçirýän pullary minimallaşdyrmaly. Indi durzuba bolmaz, ýöne minimallaşdyrmaly. Aý, kimde kim aýdar, men-ä jaý gurjak. Sen jaý guraňda inwestisiýa edýäň, režime inwestisiýa edýäň. Sen öz geljegiň öňüni baglaýaň. Hökman geçir pul. Iýmäne, içmäne, boldy, pa plýus. Şondan geçirme. Içsin, içsin, şondan geçirmedi, üç aý ýaşap görsün, boldy. O diýmek, ekonomika biz ýüzde, ýüzden 30 prosent guýarys. Galan pullar ýok. Bir topar sosial nägilikler başlar, sebäbi sen häzir ýa gurluşyk materialy alýaň, o ýerde şofer bar, işçisi bar, biznesmeni bar, oň maşgalasy bar, oň öýünde uborka edýänler bar. Po tsepoçka galyp gidýär hemme zat. Şonuň üçin birinji bilen Türkmenistanyň finansirowaniýasyny biz beklemeli. Ýagny hökümet gaz satyp, nebit satyp pul alýarmy? Näme üçin sosial problemalary çözenok? Şoň borjy. Şoňa çözdürmeli. O diýmek näme? Şol ýaly biznesmenler kösenýän bolsa, nalog tölemeýän bolsa, işsiz adam köpelýän bolsa, ugur tapmaly olar. Şoň Türkmenistanyň prezidentiniň birinjiden bir ýaňky nemesi, kabinet ministriniň başlygy şol. Birinjiden bir ýaňky şoň meselesi şol. Näme üçin edenok şony? Etmeli. Biz şeýdip, ýaňky şular bara özüniň problemasynyň içinde goýmaly. Sebäbi olaryň problemasyny biz çözüp ýörüs halk bolup. Duruzmaly şolary. Dogrymy ýa nädogry? Dogry dogry Myrat aga. Ine bärde a Muhammet aga. Onda näme rugsat berseňiz efiri ýapaýlyň. Hemmäňize köp köp taňryýalkasyn Diana molodec мы постараемся на связи быть да вот то что вы сказали какие механизмы есть международного влияния на Туркменистан Мы в чате, в нашем WhatsApp чате пообщаемся, окей? Я там будем разговаривать. Нет, нет, а, Мурат Клычевич, вы не поняли. А может быть, вы знаете, как можно написать именно письма А, письма в президенту? Как? Туркменистан? Да, Знаете, да, да. если сказать в двух словах, да, какие бы вы письма ни писали, мы это делали уже, да? И Сердару Бердымухамедову, и Конституционный суд, и Конституционный эту, комитет по выборам, кому только не писали. И никакого толка нет. Как надо Ага. делать? Вы, мы Да-да, я вот отправляем это хотела письмо. узнать. Смотрите, Есть мы ли? отправляем письмо, мы это письмо публикуем в YouTube, и мы выступаем, читаем это письмо. Вот эти три вещи, они убивают их, они заставляют их реагировать. Без этих трех вещей. Ты не сможешь их заставить реагировать. Почему? Вот они нас э, не принимают э, за людей только потому, что у нас нету никаких инструментов на них. Как у тебя инструмент появится на них, они будут тебя отслеживать. Сейчас они отслеживают только наши передачи, чтобы себя сохранить. Как мы начнем? Допустим, пишем письмо омбудсмену. Копия уходит президенту, копии уходит всем посольствам в Туркменистане. Демократическим посольствам, демократическим странам. Копия уходит всем европейским руководителям в МИД Европы. Копия уходит в ОБСЕ, ООН, во все комитеты ООН. И кроме этого, на YouTube это письмо выставляется, какой-то диктор зачитывает это, и мы делаем передачу, и мы читаем это письмо. В ТикТоке, в Ютубе, везде. Чтобы весь мир знал. Тогда ты направляешь мощный прожектор на их темную сторону. Они начинают, э, как говорил мой менеджер, э, как бешеные тараканы с выпущенными шарами на горячей сковородке ночью на кухне бегать. Понимаете? Вот так заставлять надо бегать. Тогда они будут убегать. А так мы тихо сидим, мы не используем э, международные инструменты, мы не используем медиаинструменты. Они закрылись, МХМ, полиция, э, по черному работают, народ э, давит, отнимают все, давление делают, все по черному делается. По черному я говорю, они устное указание дают. Они не дают никогда письменное указание, а это по черному, это незаконно. Вот так они и живут. Сегодня режим держится вот так. Если они эти указания не будут давать незаконные, по черному, режим сразу упадет. Ну, мы поговорим насчет этого, как сделать. Да-да. Письма Да, обязательно конечно. писать надо. Письма э, надо писать без остановок. Окей? Хорошо, спасибо за эфир. Всем спокойной Всем ночи, спасибо ребята. за Всем то, что вы спасибо. пришли, свое мнение говорите. И вам Всем спасибо. спасибо выступающим. Мухаммеда Всего хорошего всем. Hemişelik ýaly. Диана нам тоже написала в личное сообщение значит, по поводу вашего предложения. Да, да, конечно, я сейчас зайду. Благодарю. Всего Okey. хорошего. Hormatly ildeşler, köp-köp sag boluň şular ýaly efir efire gelip öz pikiriňizi ýazýanyňyz üçin. Gelip duruň. Biz siziň üçin işleýäris. Biz başga adam üçin, Amerika üçin, Ýewropa üçin işlämzok, biz siziň üçin şu hereketleri edýäris. Biz öz watanymyz üçin edýäris. Biz Türkmenistanda adalatlygy höküm sürüp, adalatlyga höküm sürdürip Türkmenistany, Türkmenistan diňe hakykatda we diňe ösen ýurt bolmak üçin göreşýär. Bize başga zat gerek däl. Hoş sag Bu boluň. platforma diňe serýozno predloženiýeler bilen geliň. Akylly gürrüňler bilen geliň. O beýle balabollar gelmesin. Milletparazçylyk etýänler gelmesin. Hoş sag boluň. Indi gepleşiklere çenli. Bolýar. Hoş sag boluň. Allah razy bolsun. Janyň sag. До свидания. До свидания.